Döwlet gulnazara howatyl etti. Ol dawa bolsa göz açylýanlardan nahyry. Kähel beren berilse, yerlikde zat üçin garpyş bermäge ýaltanmazdy. Yetmezçilik yararly oglanykdan kötü ýenni. Degile hamy ýağmur san körüňi dönen gulnazaryň ýüz dagy ýa sapraz çykarlan byskyny ýadyňa salýady. Ahmal bolsaň ýylişjek, kesjek, typtyrjak bolup durdy. Aýgytly, uýutsuz, wagşyany bu oýunçy gözleri degmedige degijek bolup haraýady. Eýmenýän adamyny görenni, uýurguny ýamdyna gysyp bermänem, ol kyn görüp duranokdy. Ýöne o diýildi zady ýüzüni alyp görmezdi. Hay edip, haýaty gülük süreýän aýerdi. Bolsa da gulnazar ýelek, döwletiň sakedişi ýaly başgasy bopdy. Begine pes bu aýyň döwletiň zordugyny naňladyňmy? Hudaýa şükür, gum diýip galwarmy gyzyrlar. Ýokda bilýsene. Ýokdan aýagyny asylyp şoňa şek getirjek bolýarlar bar ýylly. Yo, bu dünýäniň hakkyndan sen çykýan ýelegim. Baýyň syýyny tapdyrma. Oň farkyny sam sen merekler. Bulun gurrun diňde oturan Sanjar Pelwan mutmut edip güldü. Ýöňden ýokda duşaýdyň gerek. Bu wagtlar gün ikindi ýerine goýulaşypdy. Mescidiň töweregini üçlän dörtlän adam görünüp başlapdy. 3 milyon oturanlar golgonsy buradylar. Zaman ýerinden turup ýanyna ýürlendi. Hali adamlar uğramarsmy? İkindiğini ýerräk okusaň sowaby kän bolmaly. Adamlar ýerlerinden turdular. Zaman orta arada gumulaş oturan garawy sagaň duşuny saklanady. Näme? Oy konjura oturdyň. Turmak hyýalyň ýokmy sen? Diýip ýürlendi. Garawy saga ýaýup durmady. Ol giýin etegini ýelini sokup, ýatylarynyň güdünden ýöredi oturşuny. Turulýa kenna ine bilen marar. Gulnazar bilen. Bugün annahyry, bugün bu da gider namaza diýip, garawy saga gulnazar gözüle sardy etdi. Meşik bir keyipden sık warta kuruşup diýip, duşunyny geçip baran ataşyr epeňe degdi. Özüň dönem ýyrtyragy tapansyň ahyrym. Eger uçuruňy çöýüşdiňizem şo henden galmasyny da belli. Ataşyr epe aşaklykdan alyp garyn. Gulnazar agyny mümkin ketdi de oňaýdy. Ýaşullar, ýaşytleň bir näçe mescidi uranlardan soň garawy saga bir rak tuduryny gelle nazar görüp durdy. Ýara gelle. Ondan hojaýyndarla sen araňy näňse. Keneme ýumşak aýmyt bolmaly. Gelle sakan kopul-kopulrak bolýan şäkmenden syýyny çekişdiren bolup garawy sagaň ýanyna çökdüdi. Hojaýynlar näme diýse edip berer. Biz bir ýoly garawy saga diýdik. Aha, ýoly ulyp senem gidäýäne dersiň şöyle. Gitseň müdi bererse, näme ýamanlyk görüpdir şölen. Ýamanlykmy, ýagşylykmy, onu sözünü bilemek göli. Ýöne ýözüm bolsa şok ýerinler taşlap owadan haň ýar ýerde geçecek dälle. Şakanım, ýönkün ýaljak bak berin gowaň şekenetini. Gelin gidýänler ýok ahyry. Ha, buluň aýdýanyna seretsene. Garawy çağırsyny işläp kellerini ýakarady. Dünýäň geçiredini bilmän geçecek täş oglanlar. Şuluň akaly bir ýerindemiki? Ha, baýtaýdym. Ol adatdaky alfyny tasdiklaşyp bolup kellerini iki waka aýranyna baýtagada gözleşmedi. Bu zaňlar ýam turup gidäýipmäý. Mescide gitmäniňe bilýän teňem. Oturunlar gülüşdiler. Soňra garawy saga ýanyna oturan gulnazar ýüzlendi. Şeýlip owanym käte ýatlap durgun haw. Begine pes baýyň hazy kuzugyna gaty üstüne owa gözüňi dar edýär. Şeýle näme ýamanlyk görýän? Baý bolýsa bolar, gildise geler. Şapara öýe sagyryn ekeni. Heýlemi? Ýelegim baý saňa müdürim elamatyndan ýa, näme soňra goýuny geçiren mahaly baýy işgär kän gerekdir bilýän. Şonla bilen uşaklarymyzdan bir sahny alyp git. Gulnadarym, yerden ýöräniň gymyrla bermesen güzüran başarçyk däl. Gulnadar oturun ýerinden adam dikeldi. Uý. Baýy neden bile adam näçe diýsen gerek? O meni çölen ýürüýti, şoň üçin çagyrypdyr. Men ha şoň aladasyny gidip ýörnedim. Oňa çypyr solum gerek daýhanam. Heýlemi? Garawy saga gowy düşünmedi diýen. Gulnadaryň ýüzüne etdi. Gulnadar fiýetine aýratyn owaz berdi. Gerek bolmaly, ha, garawy saga ýörüň bilýän. O baň ýalydy gitdi ahyruşy.
Hasan gelecek ol adamlar, Allah bilsin. Ine hadi menem iki gelir. Hani bir yaplar kim kazacak? Yerler kim türecek? Yekini kim ekecek? Herileri daimese o da telpekli alımı näme. Ondan hem näme uruş turda kara uçağı. Bunlar kellesini dilkelenni telpeğin buyru tüylerini astınna sürüydü oynakladı. Diğer şu gözler köp manili yıldıradı. Sen iyili öldürme üçün sıkansan iyilim seni öldürecektir. Kim kaydıp gelecek, kim gelecek der bellisi yok. Doğru değil men aydiyanım kara uçağı. Bunlar ayrıtın vazip zat aydiyan yarı kellerini yere de sarı dilkeledi. Onun hareketini fiyinla oturun kara uçağı nazarını vakti bilin başka tarafa da umadı. Uruştur da değil, ne deyip hümürdedildi. Kim kaydıp gelecek, kim gelecek der. Belli yok diysene. Görüyen mi deyip, ahrim kara uçağı katı epledi. Görüyen mi? Bir nefes bağın yağdını düşüp yürün dağıtları. Dünyanın hasapiyetini kokan adamın oyunu başka gelir. Şağla debilin gelip görüşüm diysene. Mescidi konsoklu hoğuluk mayanlığı bildirip durun kara uçağı, Gulnadardan öň yerinden turdu. Saňzarıp duran ýözüni Gulnadardan başga bir tarafa togdy. Ol elini köle göredip, iler tarapdan geçýän ýola garap durýany. "Ana, hojaýynyň bar ýa" diýip Gulnadara ýölendi. "Bar galmady ýetirinden. Bar, gatyrak görödüňem. Ýogsa bir ýalan seň aşkyna düşen bay, sen tozan nägertme." Ol şey diýdi. Apşap edip gaýrak ýola düşdi. Mescidi tarapy uladı. Gulnadar yelek bolsa, ilerki ýollan bagany postuny ýelbege alyp, ýeňles ädimläp barýan beginifes baýyň ýerinden ýetjek bolup, tozun turup gitdi. Azyny musallat. Gün eňegini ýere berenni, saklanrak goýun türdi mäleşip, gataryň setinden ýetip geldi. Osmuradyň sykylyk gatşyklyk gyýkylygy adatdaky ýaly öýdäkilen hemmesini aýaga galdyrdy. Yüzünün gandamayın nip durun erlen yarlanırak gözler petirip, ers-mers bolup ýaňy boyun alyp gelýän Gosmurat, elinäki daşy ýylmanak, egir taýagyny bulaýlap goýunlary agyly halýady. Onuň boluşgamala bir topar günäkaryň üstüne gyýgyrýan ýarly. Aýbatynyň arasynda faýyş sözlerim kim tergeden okdy. Ýowbasar ýoğun aýaklaryny patladyp sürüýüniň daşynda iki wakal gyýady. Käte ýügrüp Gosmuradyň ýanyna gelýärdi. Syýnyny ellerini ýaşdyrýardy. Annabat, aly galmagy edip ýörün Gosmurada goýrak bardy. "Aý oğlan, goýundan döwletdäki salar, öýe bardan aharyň iyi" diýdi. Gosmurad şepellüň taýagyny tarawlatdy. Adatdaky ýaz paýçylyksyz ýaza bilen "Nahara meýler ýörerde, aýryl sürüýüň öňünden" diýip gyýgyrdy. Sürüýüni çykaran getirin mahaly. Gosmuradyň şöwrüni görünür ýaly. Bolşy ýödüni bisak maljany üstesine de ussat sopan hadaplayanı meňledýärdi. Ol käte ýetir ýetmezrä edip, eline taýagyny aýlap saraýmakdan gaýdan okdy. Annabagy piýaskel berýändirin öýden erinden bir tarafa çekildi. "Hey gyzma bezzada. Kile saňlygyň edip taýagy gülgül bir ýerine müçükdirmehede haýyl mene." Käýin turun annabagy birden Gosmurady içki etmäge başlady. On gözlerli oldy. Yeňlis tudunyň arasynda nämedir bir daha saýgarmak isleýän ýaly howlukmaşlyk göle Gosmurada goýulaşdy. Gosmurat ullokan ýaglygyny sageliniň aýadyny garapdy. Ak ýaglyk gan reňkine boýulyp, gypgyl görünýär. Onuň ýüzünde geýminde gan degen ýerleri bar. "Aý oğlan, görýän ölseň sagelin gan ýarly." Gosmurat eşitmedik sıran bolup, oňa ünsem bermedi. Annabat goýuraga düşdi. Hakatrak seslendi. "Aý oğlan, sen bir işe edip gelipsin derre göýüge geçdiýämiň?" Taýagyny talawladyp beýkal gelip ýörün Gosmurat gat sesle gyýgyrdy. "Ýa diýişiň bilen bolup bersene. Goýunyň ýanyna näme işiň bar senin?" Gosmuradyň direk bizigin göýetiniň anyna bagyp, beýrekde duran döwlet öýlerini. "Döwletim görsene oň elini ýüzüni. Bir da duşup durşy. Ýylan beýlek sakmadygan bolsa beri. Görýän, ýöne ýylanyň işi däl ýaly" diýip döwletiň aladaly kesipdi. "Wagty oňullugyň garasyna görnesi ýokly. Ah, mundan men gulugum diýilmezli." Annabatdyr Gosmuradyň gyýkylygy ataşyr epäniň gulugyny ildi. Ol gözlerini üşerdip Gosmurady seretdi. Soňra annabata gyýgyrdy. "Gyýkylygyny betetsene. Saňa bahana boldunny. Näme bolmady iş bolupmy?"
Näme gaňyskanny janyska aýamy. Ataşyryň hemletine anny wagt ündenmedi. Ol ılgap diýen ýaly girdi, suwul künnügi owatly ozagy goýdy. Bir arasdaz eskalp taşykdy. Onyansa goýunlar agyra salynıp, Osmurat dagy tirkeşip bärini gaýtdylar. Gıykry goňşularyň geldiler. Osmurat bir elden taýagyň oýnap gelişine ýanyna akyry gurrun berýärdi. Olaň men bilen ýöňürakdan bäri kırışlarynyň bardygyny bilýärdim. Bir tarýadylar. Menim içimden Hasan gelseňiz gelýärin diýip berdim. Ýa-ni gaýdary surlandy. Goýun otladyp, goýoklagyň öňünden ýuwaşadan türüp barýardy. Aňyrdy ikide at çapşynyp ýörler. Ne bir otluk meýdan torje diýerler. Atlaryň beýikden pede-pesten beýigi ýörýärler. Üstesine men sürüýmem ürkü ýararlar. Ýöller sowurlar mukadip, näçe sudadym görüp bolmady. Gaýtam men sürüň nira tawsam, bilgeçden ýoňmaýran ýararlar. Men ahirem sürüň öňünden aýarlan haw diýip gaýgyrdym. Şeý diýem soň olur gaýtam, haýatym beterini tapdylar. Sürü bir kýedek güzürdäp ürkdi gölik, ganym gyzy da gitdi. Haýan tek neniň niskolýa diýip diýişim usup barýan. Duşlaryny ýetip berende baýat, tügeleme, tolaryň arasynda taýagyňy sürüp barmak, gelişmänem durunok diýdi. Gulnazar boldy. Goýunum mazal temredipdir, hey söpün, goýunumyzy goşdok bilen kelen bakyp berermiň diýdi. Men muny artyk suda bilmedim. Bazıýyňyzym getirip goşuň bakyp bereýin dedim. Beýlerakda duran ajirin kellesini bir tarapa ýugurdy. Anny wagt Osmuradyň alpetinden aldy. Bulmany sen agdyň girejeti barmy? Yer diýipsiň, taň edipsiň, inni kiň näme? Töwereginde gyýyz bar, aýal bar diýen ok. Hey, biýedip diýdi. Yer nisken bolup Osmurat bir adrak müýür gödü. Ýylgyrjakly bolanyny onuň galyň doduklary bir tarapy oňoýsuzlyk bilen geçerdi. Şowat Osmuradyň ýerindäki sargyny aýran anny wagtyň ýüzü bir rebet bolup gitdi. Ol ýaraly ile teredi ülmän ýüzüni ketede boldy. Way mu aýasyň içi dilimle. Ay oglun, ne bela duşdyň sen? Ne de vurdu sana? Osmuradyň goluny atasy öz eline aldy. Gurrun diňleme piýaskil bermegine ataşy repen gahar geldi. Goýsana gyýkyryňy. Haýsy zadyň garasynyň barsa gana aglap oturýar. Soňra ol ýanyna durun aýjaryny öldürdi. Bar oglum getir künnügi ýylan bolsa. Aýjaryn algap öýe girdi de künnü galyp çykdy. Ataşy repek Osmuradyň içi lagta bolan ganly aýatyny ýumaga başlady. Hawa, ana şeý diýdim gör işlerin ok bolup geçäýdi, diýip Osmurat gurrun dowam etdirdi. Ene şondan atlaryny agaza ýitediler de ikiden bulgaşlap gaýtdylar üstüme. Beýigrak ýere çekilip taýýarlanrak duruverdim. Aýtym öňürti el ýetermegeläýän kelli sanaň sympytra gederin diýip durun. Ýanymda ýowasar bolan soň näme-de gurda ýüregim sowuldy. El ýeterine gelip sen taýagyň astyna tutuverip durýaly, olaň kelli sanaň içindäki samyn röýtdiňmi? Diýip ataşy oň sözüni kesdi. Atasynyň düzümli hereketinden mi ýa-da sözünden mi Osmuradyň kütü dozaklary bir tarapa geçerdi. Bir rakda bir küdü pissagazy bardy. Olar şonun taýak döwwarlardy yer gaýdy bir tarapyndan goleleşip vurdular. Ana gördüňmi? Diýip ataşy oň sözüni kesdi. İlki peýerlerini bozanlaryny aňlanyňdan özüň üstlerine sürmeli ahyry. Sen garantiýa bolup tursaň, olar arkaýçylykda ölçerip döküp töweregini galla bererler. Özüň olary al aýak bermeli ahyry. Osmurat ataşyra garşylyk iştat diýmedi. Sözüni dowam etdirdi. Gassa arada döwwer aýak aňsatdyl. Onlaryň elindäki taýak gezýärek. Baýdagyň elindäki serdesli ur madalyja bar. Benim şu tarapyma häzirrak bolup durunlar. Golera gelendirim göri sallym taýagy. Ola mahmallar taýagyny tutdy. İki taýak zark gedip sakyşdy. Ýöne şonu barmagyna gyltyrak dewdi diýen ýüzüni gaty sıtdy. Beýlemi urmagy odan ýetişdim gördüm. Gulnalar ýerek ýetip gelýär. Muň taýagyna ha bir kakdym golýe ýörmüş ikeplinäýdi. Taýak eginde de degdi gerek. Arkan serpili berdi. Ýene de baýat bile garpyşdy. Zark da zark, oňum taýagyndan direk galjak der, onuňa kelläňiz nasy ederin diýen içimden. Şo barmany men taýagym ýerimden sypaýdy. Ýermanak da ýetir. Taýaga gylja edilişi ýaly sakakda kaýyrlar diýip ataşy ýere pewerledi. Wagt şeýit melek.
Şonda ýogwatar bolmadyk bolsa meni helak etserim edaýmeliler. Aňyrak şekilip ýaýdanrak görünýärli. Birden gelip tutýan ki baýtegeden arsynynden. Ağzını gaçrak uzun bolsa bir naharly aýmal. Baýtegedi idirliklenip barýardy göýül aňyrdan gullalar ýerek ýetişip kowaýraydy. Şonda ýogwatary suflaýarmyka diýim garazanym galmady. Näme bolsa meni bir ýaňalyk etmäne oňa deg biljekler ekenler. Şoňa görsem, ýeni bilemden ýereksiz sönükläp gelýär. Onu ýansa menim ýerde ýatan bir döwük taýak elim alypdym. Näme bolsa şo bolsan dep şonu ýüri kestir sallym mundan. Saý degdi gerek. Bu gerek gullalar ýerek ýüzün tutulagy ýaraydy. Onu ýansa baýda topullysymy. Elini sirmapsa. Annabat wah edip howa tirlendi. Aýerin saradan etdi, ýerini agzyna tutdy. On buğday rengi ýüzi bodordy. Bu sagamy ýerinden çykarmaga da ýetişdirjekler. Elini ýapyşmakdan aşgalas galmady. Tutan ýermen pysagyň özi boldy. Ene pysagyň sapa oň ýerine tiýgen men elimde. Ýer harap oturan ataşyrepe iýin goýdydy. Goşorunyň ýenserin ýerine şapladyp tutagadan elin togulamaly ekeniň diýdi. Şu bilegiň bilen golny omurdanyň omurp taşdaýsan bolmadymy? Yer onu etmändiň. Pysakly elinden tutduňmy? Beýle keriňli ýöp pysagyň togulagadan hepirjeginiň aşak ýanyny dikseň bolmadymy? Anna wagt ýene ýüzüni tutdy. Way bulun haýtýany, oňul zat öwretmejeňiz bellile. Atadyna ýigensler edişinden Gosmuradyň şo wagt heň gerek gerinde diýen ýaly bir ýaňsyl zat oklasy gelýänini bildirdi. Ýöne ähilem bolsa garşylykly bir zat diýmedi özüň aklyma götürdi. O zaman pysagyň alraýamy. Ondan bastagarda näme edip näme uýanyňym gatyr şerjerin durup bolana okaw. Aýgarar elimiň içini dilim etdirsemem pysagy tapdyrmadym. Belki elim bilen barmaklaryny gaňyryp ahirem pysagyny alymam da göli. Ene öýüdi bilen deň ursaň işegerini çogduraýmaly. Ýene ýyl arasynda ýagyş däl urmadym. Urmasaň urarlar hany ol. Oň ýalyň ölmez ýerinden tüsdüräýmeliler diýip ataşyr epeýgenni. Gurrunga kellesinden Gosmurat atasyna kän gulagamazmady. Onun garalyp duran entek päki degmedik murtlary hyýrsyz hereket edýän dogdoklarynyň uğruny egrelip toglanyny hasam wagşýany görünýär. Tüsdürmesem tüsdürenden goýup duran nälerin. Bu saň saptaý bilen dikläp bururdum kellesine. Hazratyna hırlı goýup atylýan sarry pysagynyň sapy da kellesi telpeklen bolsa madalzy oturdy öýdýän. Gözi garaňkyrap enterekle berdi. Ýykylmanda ordan aýagy üstüne durdy. Yelek bir pysagyň sogurun boldy. Ýöne goýuleşilmedi. Hay garaz, indi men degmesem bolar sürünmekden meýdar. Eýdersen bolurlar. Benim goýnumy sürdüm-de gaýdy berdim. Eýlemden gelen zatlara bolmady. Ene bolun işe şu. Üret sürdüň la oturun ataşyrepe. Dogurgundan gelle gasaplary ýogwatar ýeňip berdiýen namartay. Gosmurat nandyrmaga dyrşdy. Ýok, soň pysak oýunnaha ýogwatardan peýda bolmady. Gulnazar ýelek imanly boly berip goýermedi. Allah sapsyny eger. Ataşyr ahyrym makuly jehang bilen ýere bolup durdy. Urulup gelmedik ýeriň bar diýdi. Her zat etmeli bol urmaly. Gosmuradyň gurruny her kime bir hil täsir etdi. Anny bagty, ne uğurnyň edermenligi, ne gaýynyň jemlime ýynzartdy. Ataşyr epäniň gurrunyň soňy bir näme kanatlanyny boldy. Döwletiň bir agasyna bir de izini diýen ýüzüne gaýa geldi. Ol ören aladaly görnýärdi. Hemmeleri arada goýun Gosmuradyň öýüdüniň boldy. Dünýäni suwarda topugynyň ýarly. Öýleriniň heriniň ýüzüne bir garap, hemmesini duýgudaşlyk edip duran goňuşlaryň arada ýetdi. Ataşyr epe yara onu musalyp daňjak bolup oturka, gaçaryň uğruny syrıp beýbulece peýda boldy. Olaňyrdan batly gelişini öýüdüniň şaňy tesbilen. Wah wah hey, gözüň ýüzüň bir abatmy jany ol. Azyrmasyn, azyr duçar etmesin diýleni, ýeri seni men edişen görülmänmi, südadaşyn görülmänmi, pärlerini ýamany dikaýmelimi? Olar hakyt adan bolmaga çemeli. Az masalary beýle bolmazdy. Köplüklerine buýsan ýalamyka. Serdaryň 5 gün obada ýokluğundan ýedýärlermika. Hani yetsinler wakaly.
Öldür saadam göreýmedilermike. Yok, bolsa da sen inerim, aklarından sıkapsan, tügüleme senden tamamı şeyledir. O şo gelişene gün Gosmuradyň ýanyna geçip oturdy. Agyr, öýlenemezdim okap ýokary hatar aýlanyp gelenmemiş hody. Halyny petin geri, hallaslap geldi. Enem çağır ya. Derman bile gelsin niye dedi. Ne dersin şey diyen son, barsam baytegadın daşını gallap, kellesin sarap oturlar. Yüzü gözü yeşikleri karagana boyulupdur. Görsem dik tepeli iki yerinin neşiriptir. Neyen bulunmuş diysem ha şeyle deydiler. Gosmurada birdat bulaydım kadip, kara canım kalmadı. Oğul hara derman ediştirdim de beğerliğini endim. Hey görsönü, ağzın üyez peyalinin tapsın. Yer Gosmurat neyme denmiş oluru. Kalın metin derdinden dek gelip yörünüde gün yok ki. Ayu Gosmurad'ın atası. Şonen tek sarıma görün. Vahmunu neyme ettiniz, evere gör ağanna bağıt künnüğü. Beybuğul tuğruğunu göz getirdi de ağacerine ülünü. Bargıyır ha kağıdın alıp gelişiyor. Ol sargı için derrev Ataşir Epe'nin elinden aldı. Ödeden işini, fökü buğulu işi, zanına yaramadık Ataşir Epe, fengirgini yıkırıp gayrrak şekildi. Tevip hatira düşünme, yoğula totum tıyla düşünme adı, öd öyi olunluğunun mu, o tiyetini çıkarmadı. Devlet dolfa, gağdan nehmet çekke edip oylunlu. Beybuğul totum gağdan dündüre agıdan onun düğünnaki, gos koy garadan yarasalı uğranını, Gosmurat ağırdan yüzünü sıktı. Döwlet kelerinden iyini zümsüllep hengirgine verdi. Beybuğul ece sonra gaptalındaky düğün şoğunu alıp uğran sağ şembetini sıkardı. Onu ağzına salıp şeyneştirdi de garan üstünü yapıştırdı. Sonra yarağını yağılıp kula taraştırdı. Yeri danıp bolundan Beybuğul ece boynunun asılgı heykelini alıp onu Gosmurat'ın daşının üçgede gayladı. Ana, imin şu bolsun. Onu yan sayıyor girip sıkına anna bak, on eline bir saklanırak yağılı tutturdu. Yağlığın bir bursu düğülü olup olup sallandı görünüyordu. Tanrı yalkasın Beybuğul. Sen bir tanrıdat. Hıdrat hayal yetişaydın, şu değerli dağdın uğrunu yolunu sen mazarı kovu biliyen. Bir de elimiz ayağımı yitirip otuyor. Elimiz degdiği kutulluğudur. Sen hey yönü dağdı gayg etme, soğuk zattın. Yağlı yüzüden bir neme saklansın da başka ağzına yaran dağdı iyi versin. Alet etmeyen yenin ulyamı. Şu kakavaşlığı bilen ahir bir dağdın üstünün barar mı kadip, giyicirli gözüme şiş kakılıyor. Yerini uva biçinine ağlı gözüyle oturmak yağışı mı? Şu dünyanın aladası önem gıt der. Ah barım serdarın ovada yokluğunun. Şunu ne diyorlar, yoğusam dağırdıklaşıp durundurlarlı. Ağay dağını bak, aysen aytmasan eğati yaşlı olmak yağlı kovuda atba mı? Özün ağzağını son aydiyan, eğati yaşlırak gidin. Gassaplan humuluşyanlar ken. Men olara günah özüňizdedir diýdim. Ol halini pesin inesi beginadar kelewa, yapýaňam eriniň suwuny aktyryp bererdiler. Şu dünýäde ya şu diýeri gider ýa-da mennip sırpynýa. Yeni bir basalyk beren bolýar. Hanen tek ilerli ýagdaý nähirrek bolýar diýenlerini eşitdim. Gara peýelleri gowy der anna bagat özüň düşünü ber. Hey diýene ýödi garasay. Yönü ağdan öz peýelini tapa gördüm. Anna bagat suňurdan diýmen aldy. Ayarlym gurruny beýlerakda güýmenip ýören Ataşir Epeň gulugyny ýelde. Ol bädini tarap hyrarly. Ağzını musallat diýende atbadyr. Beýerine şeker getiren ýerlerine edil tohumunu boyu köwlen ýaly daýyrin. Ana haýhyň awat gerden Ataşir şey diýär diýende duýduraýyn. Ataşir Epeňiň köýnelini gözleri ýallyra. Agyl garry ýol bolsun fiýaly hyrdy tereket etdi. Öz hakdaky gurruny gecesini çekken jewerini kän piňine de almadyk. Gosmurat kızgın çaýdan urtlap oturşuny. Geliberdin. Şta para muju utululur. Şonu ýölerini kän görýän bolsalar, innek sapar pyçaň saptaý diýerler, uçtaý işler diýip alajagy güldü. Gün iler tarapdaky baýarlaş dağdan ağyňyny girip, özüniň gydyryntyl täşlerini tizen ýygnatdy. Ýöwsünde wada mala ýygynyň astyndan galan tozun,
Asman ýagtylgyçlarynyň öňüni örtüpdi. Howa bulty gemmurdy. Olar çalasy dur bolup görünýärdiler. Gizi öz hukugyny tiýden yer alyp, iki baýryň arasynda saklanrak sülgän suwatyryn owanyň üstüne özüniň agyr göwresi çöküp barýardy. Awşamyň agyr tutsuny eretmeden, o biçiniň şagalaňy günnükden azerli. Eşiklerdäki ojoklardan görünýän tarymtyl gyzyl alawlar öýleriň synatynaky ýyrtyklardan jyklaýan ışyklar. Tersilleýän gannamalary ýaly owanyň garan göwresine janlyk berýärdi. Gijra garan mal çapunlarynyň topor-topor oýnap ýören oğlan şoğun kıyıkılığı owaň üstünden ýanglanyp olaryň sulugy käýerde askansyz ışıgyň ýagtylyna salaja görýärdi. Ýanaklaryň äresiniň öýlerine girip gidenligini döwlet duýmany galypdy. Garalyp duran howadan belli bir saks tüýülmän ol keýpsiz garanjaklady. Owanyň asylmagyny, asmanyň gömgök öwüsmegini, onuň ýüzünde ak patrak ýaly ullokan ýeti ýyllaryň dowmugyny oňguny küýýärdi. Günüň ýaşan ýeriniň al reňke boýulyp ýertire güneşli ýyly howa wady bermegi isleýärdi. Şo sapagy döwlet şeýle bir söýýärdi. Onuň hiç wagtda ganyp birini okdy. Olanyň umyt saatlyk ýyllyk alýardy. Şu wagt bolsa, onu hemişekilerden beter küýdüdi. Nazary bilen düýdäjek ýaly günüň batan ýerine öwran garady. Emma näçe küýdüdi. Howa onuň göwüliniň üstüne turan okdy. Döwlet ejetiniň ýanky ýyl arasynda aly göz bolup oturuşmak ýaly kyndat ýok diýenini işiniň gaýtylady. O pikir hälin beron kellerinden çykan okdy. Ol apaňza çykyp ötägler ýaly adam däldi. O sözüň aňyrsynda köp saatlar gidilenýärdi. Soňra ol urulup gelmedik ýeriň bar. Her zat etmeliler urmalydyr diýip pişirdi. Be atadynyň sözü. Olam öňküden az zat talap etmeýän, derurly öňküden az bolmadyk pikirdi. Diňe bir owurram edip boljagam däl. Eýsem bir-birine derur bolan bir iki jümläniň bir-birini inkar edýän ýaly bolup görünmegi pikirini hasam bulaşdyrýardy. Olaryň ikisini hem elden bermelik hakynaky pikir belkem petigi var bolýarlar. Olaryň ikisi asla bir ýere sygşýan däldir. Belkem ikiden biridir. Salysydyn o oýlaryň girdabyna düşen döwletiň ýüzi saňjaryp durdy. Onuň ýüzünden hiç bir zat aňlamak mümkin däldi. Osmurat bilen hümürdeşi oturan atasy çağıryn soň döwlet öýe girmeli boldy. Atasy ony ýöne ýanyna oturtdy. Oğlum, sen 10-20 gün Osmuratyň sürüsini meydana ýakydip getirbilermiň diýdi. Döwlet atasyna etdi. Asal hälin näme pişejige diýen diýmek bardyr diýip işini gepletdi. Gaýnynyň sowaly öňüm dowdulap ýören anna bagtyň hasa myňyzylmaly. Ol döwletden öňürdip oň jogabyny berdi. Näme üçin o wagt bolmuş? Döwletiň tek başy ýaş, oň meydanyny işi ýok. Başy ýaş? Nerden ýaşmyşyn? Eýliň oň ýaly ataşyr epäniň megrem adatdaky ýaly dağdan kelli getirýär diýildi diýen. Ýöne haklandy diňe. Olarak sürüne makap ýör diýdi. Sen ýumruk ýaly halyna onu bir bela usulça golýaňyzmy? Goýunuňyz ýok ediňde, ha bir ýerine goşaýyň. Şu mahal dağa ha o gany ojaklaň diýişin sarflap ýören mahal aslady. Bir ýöne goýundan bary bilse-de atasynyň ogullugyny bilerin. Diýip ataşyr gyşaryp ýatan ýerinden agraslyk goýdy keldi. Olar mekirdir. Goýundan barman bir deper ýetirler, ýok aýanyna etme. Arkarakty iki elini bıkınına urup durun ýerinden döwletiň assarak goýrak tereşdirdi. Ýok, ädir. Döwletiň sözi anlamak düşündi. Ataşyr epi süýünem ustawsy boldy. Ataşyr epiň ýerine minnetdarlyk gösterdi. Berekella arslanım. Dimdik bolup durun döwleti gaňryp seriden anlabatyň güýünden geňirmeniniň alamaty göründü. Ol goýa hiç tat diýmedik ýal tartman durun döwleti öýlendi. Goýy döwletim, indi senem gözüň gyrpman öýdüni seredip duran döwlete garay. Ol ahirem şaýna garym uğruna çykmak göre boldy. Akşamlyk nahar wagtyny ataşyr epäniň dili öňküden tüýjän ýaly. Agyllyk atlaryň haýkyryp kişiňeýän tezindenmi? Bir kärlik bir meňdeşlik ýüregine düşe ahyryna şuň kuwakadan heder tapdymy? O tukatlykdan aşylyny meňdiýärdi. Osmuradyň bolşam atasynyň kasal medýärdi.
Anna wagtyň bugünni ähli arada sıyırlyp öz başyny üçünýärdi. Yatmadynyň öň oda kuwatlap atlaryň tögürüne güýmelinden soň ataşyr epi. Ýerine geçip piňlenmäge başlady. Onu dinläp ýatan döwlet öz görüşli hüwdüsiniň mırlasyna ahyrym uklap galdy. Arslan babam, arslan bab, alyplar babam, alyplar bab. Goýunlary sürüp uğramak şuurunda anna wagt döwletiň eline şörekli altan tutturdy. Döwlet muradym, senim şuloň ýoluna düşäýmä bilseňdir herne diýdi. Ha oda, görülýän şeýle bolan soň ta gitsek ýeriň nireseň. Hey bolýata ýöne. Ýok geze beýle bolmaz. Şeýdi oğlum diýip anna wagt goly düşdi. Şerda bu adan kaçarak bolgun. Garaň adan bilen dem bolup durmadylar. Bir neme çekerek duraýmaňam, kaçaýmaňam aýy ýokdur. Depegenden daşyrak diýe. Döwlet şöyle kaltady, saklanrak pysagy. Başga aňry berdi atlar atylgy bu şoňuny birine daňyp durşuny. Ýok geze. Onuň başarman diýip morta jogap berdi. Anna wagt döwletiň ýüzüne ýaltaýan etdi. O gözün tegelep başam barma gülüsüm barman ağdan tuttu. Näme diýjegini bilmän, saganyp durşuny. Kimden daşlaşyp barýan döwletiň ýygynyň teredip galdy. Sapak. İleri tarapdan baýrylyklaryň aralygy bilen togulunyp gelýän derýa, döwletleriň owasynyň beýräginden geçip gidýärdi. Derýanyň iki tarapy käýerde tetýetim käýerde at gaýtar meýdan tutup ýatan tokoýlup bolup, onuň agazynyň aglabasy iň tezje ýaprakly toraňydy. Käýerde ýylgyn tokoýlary, gamyşlar ışıllap otyrdy. Tokoýluň ýeri köplenç ılgarly, käýe tapalçykly, käýe mahally bolsa, hatda suwlum bolardy. Käýerler ýokardy, hinduşda gal köp bolup derýa dolup taşandy. Suwşda koýluň ähli ýerine ýaýraýardy. Şowatlyr jeyhun ýada salyp duran äpet derýa ýurlýardy. Başga saýdarynda derýäň iki hanasy bolup, bir suwun esasak ýan ýeri bolan kişi hana. Beýleksi boldy, daşan mahalny dolýan uly hanasydy. Derýa käte gereginin artyk suw getirip, öz boyunnaky ýylaýçy aýagynaky ýylaty baska düşürdi. Käýerler düýünden tankrap galýady. Ýylaty ýylazy goýýardy. Anha o ýyl uly hanasyny doldurup akdy. Baharda onuň mes energiýaly sırpynyp galybermegi. Gol ýeten ýerine oý bolsa doldurup ähli zady basyp bagyrtla bermegi ýylaty alňatdy. Derýadan käte tiýip gelermiş diýip munyň bilen täzerakden mer iş talasy ulan. Ul derýadan häsiýetine oýundan näbiret halk alsyrady. Soňunyň nelemlik boljagyny gözüňe getiribmen uğula düşdi. Her ýeriň öýüni ýetik aradasy nowsany bar boldy. Aşakta akaby bolsa o gözümiz zar bolan bolsa, bir ýeriň silip bir belasy bar ekenini. Tejeriň murgabyň aýagyndan tähar edme. Maňyşlyga şeni ýadylyp ýatan hydyr görün şöldügi. Etegiň arkasyň arasy tegralyklaryna ýangadan doranlaýsa diýenlerim bolmandyrmady. Ýene-de halen tek neneňni şükürler 4 san terimi ulugy ýüzlemäge her wagtam ýetişerler. Şo çöl her wagt bargaňym barla diýen maslahat tapylyp, şonu makul görünen sany agdyrak geldi. Ýöň aýagynda nähili goýun turup, nähili goýrançylyk salsady, derýanyň sary sebitininden daýaşyry bolmady. Suw şo uly hanany doldurdy, onuň daşa çykmady. Ýagdy durnuklaşdy. Ýylatyň derýanyň mesemegi bilen teneglenişdi. Derýanyň uly hana çykmagy bilen, şonu arasgalyny tüpeň uzundan, gapan halyny agtarýandan keýp gonnyň, güýmenji gödüň näkilen keýpi gelipdi. Aw diýeni çykan ýerinden alyp gaýdyrmaly bolupdy. Sırpınıp yatan suwda toraňlaryň gamyş sağlıklarynyň arasynda dürli guşlar mesken tutýardylar. Güsürdäp uçup gelýän ördek türläriniň eýdilini okdy. Derýa kenary bilen gitseň, ýokoryňdan toýunup kurap gelýän sürü ördek aýdyny öňden çykýardy. Onuň asla ýeri kesilmezdi. Jengeliň içi bilen baryp sesli güýüntüje bukup otursaň, suwun ýüzünden, öz tolkunlaryndan çiýiljaga ýatap sürü ördek usurlujuk bilen tüýüşip gelýändir. Jüýjeli mäkiýanyň agy bir maşgaly, ortardaky döşleri melemtil, göze doly ýaşyl başlaňy ýerinde ýarym aýly bolup, edep bilen nizamy durundy. Ol göýe ýaşma asynyň çykan ýaly gyýyk gelip ýene ajet eder.
sürü üren eterdendir. Üren tezdir. Ahmarra kereket edip fälse sıkırdı tuttuğun, ya da bokurduğun giyzak eden üskürüncöktüğün, yörgöktün gelir. Güsürrü olur. Ine suyu anzıtmağı düzmeyen yarı. Emay bilen, yüzüp geliyen sürü ulus şaparda turdup yukarı götürülür. Boynumu vurup yeretmek yetişilmerdin. Üstünden geçip giden sürümün eyyem garafı yitip barayanlar. Sen bir tarafap hareket edeni yokunursun. Onun sebebi, dini sürüden birini ikiden alıp galülmenin uçurun derler. Benim yanının sebebi ören azap görünüşü, iğne kanı tomuş etmeye yetişip bilmeyenin uçurundur. Bu oğudun sırlı, ağız bir canavarlardan ayrılışandığına yüreğin ağuyanını duyursun. Gümantıdır. Yönü sen yerinden galıp kalmakan ördekler, ha beylirekte su inerler. Sen yine gitsen mükam, ya da iyide kaçsan mükam deyip sağınmarsın. Ördeklerin iyinin yerini taraf uğrarsın. Şu vakit bir yerden tarık gedip tüpün sesi çıkar. İka uçuyun neyse ördeği gaydırını bilmersin. Emma beyleğindenim, alkımından, topak torongun angarsından bir yerdenim, onla sürü asmanı kalır. Güsürdü, şapırdı, vakkıllı. Bir sellem füs üyünüm alışıp olmaz. Asmanı göz aylap iki vaka geçiyen türlüleri seyredip, yeste salım hayran kalıp durursun. Ördekler asmanı ulup gelmezler. Öğlerine hopsuz yer altarıp olun sonlar, yine su inerler. Sen sağınmarsın. Yaltanmak diyen zat burada golüğüne de gelmez. Süngün gedil gamak yal ulanır. Anırlığını uğrarsın. Yönü, kellen gılıp su ayrılarının toruna düşaymen mehtimallar. Onun yalı fevgüyü versin, tersi yerin alıp eyle kaytmal olursun. Şeylip günün yarını itiraymen daşta değerler. Gara önkü yerine gelip yanadanını uğrarsın. Bir gedek taşıraktan ögürüm verirsin. Yılgın tokoyluğunun berisine edilen ögürüm bir odacıklar kendiler. Ana solun birbirini yürep barayansın böyle. Güsür edip bardağı sor. Güsürdüsü ganat kakşı ördön kasalım ediyenler. Bir cücürek ördök yaratı olup kalıp doğu deyip fikir edersin. Bir yerde yıkılıp yatanlar deyip gözlersin, emma tapmarsın. Tokoyun türü yakağından inip köylün içinde olurlar. Şermeğin katlarının arasında ornaşor. Şorton pürün derdinden irnamında bir giyicilük peyda vurur görü, asıl gaşan geçirilmerdin. Emma ne ala solansın. Elini silkersin de, jengelin içinden önkü yoducun tapıp gidiverirsin. Yani hon yal yere varmakan edil, yön yanından yeni götürdü peyda olur. Bir mahluğun sala karasın görüp alarsın. Saklan ragadan, garamtıl meli kuş puğdokların arası bilen tümülüp kaçıp barayandır. Daşık daimet koldan gerektip sak edersin. Tıyınışıp görmek şu olursun. Yetuvan olup gözlesen, anırraktı. Yaba yatan aymalı yılgın şakatının aralığına bir melemtil mahluğu gözün saygırar. Gurusunu ansat, ayıl sayı düğülmersin. Ha titrasir edersin görü, nazarın onun gözünü kaklaşar. Öde şu. Egilersin. Edil şu ağıtam gütürür olur. Kırsın dişlep bağlarsın. Yine bir gerek sıyınışıp görüyün nip pışırdarsın. Eline bir dağ çalarsın da yüre verirsin. Gözlerini tapar diye. Elbette yine de üstünden vararsın. O sana seyredip oturundur. Duşundan telim gerek geçip gidersin görü uçon nerler. Gözü sen gözündödür. Dini gözündü. Gözün düştüğü güsürdep kaçar. Yoksam kıymıllayınam diymez. Düşüverirsin ıydına. Şeyde ahiriyim tokoy gutorur görü ol öğden suğurur. Yüzüp görünür. Ol örağını varıp daştalarsın. Ol yem yok görünür. Uçmadı göl degdi diyen. Eğer suğun güdüne gayip sıkaysa gerek deyip karaşarsın. Gözün ayırman seyredip durursun. Yönü göl sıkırdat görmürsün. İyirip başın kaldırsın görü hala raktı yüzüp görünür. Elin kıymılladanından sümen ortadan etecek. Sen onu innek gerek daştalanda bilirsin. Yine yonkuyagdaydır. Makla sen iyirmeden ol iyirmed. Senin tek eri düşen vaktına ma bu orada yerde kaydı verirsin. Bir sakar valak diyen iç yakka suçtur. Bakar su daşanına devlet dostu saparak bilen telim gerek derya boyuna giderince gidipti. Sonra orada ördük gülüşün tomuş edip iğne kanı doyu bilmeyen adakmır çekmeyenler. Takar valak bilen kovulaşıp tütünlerinin suyunun mahal keyan görüptü. Şu mahallar olur, vah şu mahalları tüpen oldu deyip kırışlarını köp deyişleptiler. Adam tapara. Ol tüpen olsa yüğüne vur yağından şişte oturmulla deyip katıra deyişlerini aksarlıp kızındayadı. Ol bir elini tüpen yağlı edip uludayadı. Tüngürek mağların aslından bakyan kömür yağlı gara çukur gözlerinin denililt diyadi.
Gözlerinin bir yerini yumup esle salam çenenden soň beýlekel bilen tüpeň çakmagyny ýady. Tuf edip gıýgyrýady. Saparak hemişe "Siziň öňüňizde tüpeň kel, bir ýerini getirip atarlar" diýip teklip edýärdi. Tüpeň gurunny onu atmagama gerekdir. O sana okýaý däl. Onun oklaması kıyın. İn gorkulu yerim tedi. Onun soňam depýänligi. Ýöne tüpeň atylmaýanyny aýdyp bolmasa gerek. Üstesine de. Oňa öýlerinden tüpeň berip goý berjek manlary barmy? Ona maýdyp bolmaz. Saparak ýalgulaýsaň, oň elini iýdeýän adam ýok. Döwleti innekele getirýär diýmekden başga lasy galmazdy. Ol her gerek saparakdyny şeýlip tutýardy. Bir gerek bolar Gosmurat dagyň ýerine düşüp hakyky awa atnaşdylar. Ana şonu o tüpeň ketibiri öwrenişdi. Oklanyşyndan, atylşyndan hem göýgänli. Oğlanları ayak bağlayıp yakıtmezler göre. Yonkerek ağırlanıp uluğuzu kötönüp dülürdü. Bu tapar olardan peyda almak sorttular. Olar döwlet dülü taparaga gellänin yıl boyu bir gedegem aňyrmany bilmeýän madda eşegini sırtlaşıp eýdaryn düşmeklerini teklip etdiler. Gosmurat zıpık berenden gantama bolup ýatan ýow basaram olan gapda bilen ferkille uğrapdy. Gosmuratyň ýurlaşy Oraz ýaglynyň ogly Fahitni ýazdy. Oradan ikidem ağın kızığına düşüp uğrattılar. Her haytanın gelinine uduyun nirli tüpen vardı. Okları kelmi. Ağı uğranlardan her gerek kırışlarını değişleşip gaydiyan saparaklar dövlet sakarbalağın bol yerinin üstünden eltme vadı verdiler. Emma ağusılar olan köyün dinlemeyi istemediler. Cehennem etsene. Ağla samsık sakarbalağını deyip Gosmurat elini hırttı. Onun ağı olmaz. Gosmurat bilen Fahitni yaz dövlet dağını bir yerde kaldırıp onları ördük ürkülmeyi tavşırdılar. Öldür bolsa ağırda bir yerde bu kedenip yattılar. Uzak vaat geçmeyen ki, dövlet dağının üstünden bir sürü ördük gelip yet sayladı. İkisi kıyıkı verip onu ürküzdüler. Sürü küsürde hep iyidini serpikti. Emma Gosmurat dağının yanına konman beyreden geçip gitti. Son yine bir sürü ürküzdüler. Olam ters tarafa gitti. Son epetli salimlap ne bulun üstünden ördük geldi, ne tüpenkeye çıktı. Köp yattılar. Döwletin halis ýüregine düşdi. Ağı ne hil sabır gerekdigine döwlet şonu gözüne ýetirdi. Ne hilim bolsa, ol gaýrat edip oturmaga karar etdi. Ýene ahyry bir sürü ördügiň aňyrdan pes saýlap gelýändigine bulan gözü düşdi. Ardan uzak wagt geçmeýän ka ýerliğine tarkyldy çykdy. İki tane ördügiň ýokurdan gaýyp gaýdandygyna ör boýa galyp duran oglanlar heýzany gelip tomaşa etdiler. Algaşyp ulularyň ýanyna bardylar. Görseler iki tane ýaşyl baş suwun ýüzünde hereketsiz gaýyp ýördi. Ýowbasar ular derrew alyp geldi. Yaraty bolup öýdüni gamışlygy uran üçünji ördügi it bir ýerden tap getirdi. Bular tüpeňlerini täzeden oklap ýerleri ütgetdiler. Jeňgeliň içinden aňyrak baranlaryny üstlerinden ýene bir sürü ördek geldi. Atda at boluşdylar. Tüpeňleriň gödeňsiz nilleri şaltlyk bilen ýokary galdy. Tuh! İki tane ördek patlap ýere gaçdy. Salim ýörenderden soň aňardan ýene bir topbok salgym bolup göründü. Derrew jeňgele girip gidenler. Sürü edil üstlerine gelip aşak iğne uğranını iki gerek hayvatlı toğullu çöktü. Pat! Sapar! Ördöklüğün bir yere beylek su açtı. Üçüncüsü vurdu, gıytaklap aşak kayıttı. Ol şok rahatlap gidip otursuna deryan aňyrasına bir yerde suwa düştü. Ağın keyfine kemsiz düşen Gosmurat ýowbasary o kenary bermekçi boldy. Emma Fahitni oňa garşypdy. Gerek däl, peýdasyndan geçeriň diýdi. Suwun giňleri göremokmy? Howa bolsa çigirek. Dogrudyram, aralykda deňiz ýaly suw çaýkanyp ýatyrdy. Howa bolsa on sokly maýyllardy. Ýöne Gosmurat oňa gulak asmady. Äli keypi şonla däme diýip, ol çyňsap duran ýowbasary typtyryp goýberdi. Näde aýdyň aýt? İte gaýpyň gelsin ahyry. Fahitni şapardap barýan itiň ýerinden "Ýowbasar" diýip buyruk berdi. "Ýowbasar, göwünlüğüňizi aýak çekip näge syňsady?" "Ýowbasar" diýip Fahitni ikinji moýgyrdy. Şondan soň it ýerine gaýdy berdi. Tesini çykarman duran Gosmurat syýyny çalyny çäkmeni sypyrdy. Soňra telpegini köýnegini çykaryp ýylgynyň üstüne patlady boldy. Balagyny sızgady. Fahitni "Näme bolýan aýdymagy ýetip geçmänkä?" Ol ýöden şuwurdy. Gosmurat esliýere barýança ýalpa kenarly ylgaşlap gitdi. Soňra iki elini batlaýlap ýürmäge başlady. Fahitni ýazyň sehel-mehel aladany bildirmeýän bagyr sow ýüzi howsary göründü. Ol kellesini ýaýkalady. Balagyny dyýdyna şeni çylgap goýdy.
Öz ýanyndan aýagynyň damar çekmese boldy diýip hümürdedi. Döwlet gözlerini tegelep bir gezek elini kelemeni edip baryan Gosmurady, bir gezek Sahit Niyaz eretdi. Teteterden arana Sparin Gosmuradyň ýygyny Sahit Niyazyň aýagyň gönräp tutjak bol ho diýen sesine tiskinip gitdi. Ya çykyp gün gerişini salagadyr urandan, tä akrap gelip gök çep soğuk kurýança, Gosmuradyň suwdan çykmasy bolmazdy. Ol suwa mertdi. Yüzmäge bolsa ökdedi. Emma Sahit Niyazyň ýanky damar çekmediň dady görüp howpludy. Alaýda hem soğuk suwdy. Agasynyň ýygynyň huwatirli seredip duran döwlet, şonuň ýaly hadiselerin 2-3 tanynyň borunyny beýtýär ýadyna saldy. Birden şo diýildi bolaýan halatda galat etmek nähili çäretiniň boljak duwarda oýlandy. Sahit Niyaz balygyny sylgap taýýar bolupdy. Emma begiň suwda gark bolýany bir adam galat edebilirmi ki? Gark bolýan onu hem dartyp suwuň düýbüne alyp etmezmi? Huwatirlenmek bilen gözlerini tegelen döwlet birden beýleräkde çyňsap ýörün ýowbasaryň özüni suwranyny görüp galdy. Bärkirin howsulasy Gosmuradyň fiňine deldi. Ol suwuň ýüzünde gamak ýaly gaýyp barýady. Ýüzüni ýetip barýan ýowbasara seredip kä ýanyn kä arkan ýüzýärdi. Suwuň ortasynyň aňry ýaşanyny ýowbasar onuň ýygynyň ýetdi. Onun ho iki deňleşip ýüzüp gitdiler. Tezden orta toraňgyň arasyna gözden etdiler. Sahit Niyaz göýe ýaň ýadyna düşýänýäli. Oglunlar ot ýakalyň. Hani çöpleme çöpleň diýip döwletde tapşyryk berdi. Döwlet bilen saparak derrew gugur çöplemäge girişdiler. Sahit Niyaz agaçly owadan döwüşdirdi. Çakmagyny şarkyrladyp odaldy. Ot ýakdylar. Şo wagt aňyrdan gapdaly ýowbasarly Gosmurat peýda boldy. Ýowbasaryň agdyna bir öýerdigiň bardygy saýgar diýdi. Gosmurat iki elini kelemeni edip ýüdýärdi. Aýagy bilen suwa diýrenen ýalydyp, ýygynyň depip goýýardy, eline bat bir öňüň ýady. Şondan suwuň ýüzü bilen esire gaýyp ýüdýärdi. Gosmurat suwdan çykyp geldi. Geldi, ýowbasaryň getirip goýan öýerdigini alyp, onuň öýel agyna tutýardy. Orjundan çykaryp bir ketemeni şöyle gomaklady. Ali gözüňe döneýin. Bu atyşyny Sahit Niyazda ullukan o edipdiler. Orjunnaky öýerdiklerden ütüşdirip nahat taýýarlaýadylar. Gosmurat ýowbasaryň toraňgyň arasyndan öýerdigine hiredip tapşyryk gurrun berýärdi. Suwdan çykyşyna şäkmeni ýaskynja galyp, aýaklarynyň her haýdyny bir ýere atyp, owadyň başynda soýunyp duran agasynyň beýlen ýokary kem-kemden ýoňulyp barýan göwresini, çekkin garnyny, ýaýbaň eginlerini, kuwatly gollaryny, çiginlerini, güberçek omduny, somuz şüýary bileklerini, ýoğun ballarlardan syn edip suwuň ýüzünde näçe gelse-de, onuň näme üçin ýadamaýanlygyny, gamak ýar ýüzüp göründigini döwlet indi düşündi. Onuň böwresi beden gurulşy, seýisleriň mes aty ýada salýady. Eýsem at hereketsiz durup bilýärmi? Duranyň ýüregini, asla sapanyny gowur ýaragyn. Olmada ma sapy odlap durmanmy näme? Sahit Niyaz bir uzak guru odun getirip oduň üstüne atdy. Ol Gosmuradyň şalyp şaraň mawut balagyny seredip, "Sen şäkmeniň eýde balagyny çykaryp urat" diýip teklip etdi. "Ýoksa müşärsiň?" "Pähä" diýip Gosmurat ýelini dirkedi. Sahit Niyaz halyp goýman soň Gosmurat şäkmeni ýeňlendi. Sahit Niyazyň şäkmenini bolsa ýoň taýyny arkadan edip goýdy. Ondan balagyny çykardy da onu owada tutmaga durdy. Gosmuradyň bolup duruşyna oglundan gülküz tutdy. Emma ikiňi dem ýenjerini Sahit Niyaz hemden soň olaryny ýalas çykardylar. Gosmurat sakır edip gurrun berýärdi. Ýowbasar bolmasa gidenim bilerek boljak eken. Öýerdek bir puwdyň aşagyna tümüp durdy. Şünküni Hasan agaň şybygyny sapýar edip suwdan çykaryp ýatyr. Kelimge kapdan geçip durdy, emma oduramyýdym ok. Ýowbasar ýitirganyny da birden burnuny suwa sokagady, öýerdek sapyrdyp çykaraýdy. Ýere suw soğuk ekenmi diýip, öýerdigiň ýelegini ütüp duran Sahit Niyaz sorady. "Meňe janyma ýaraýdy. Ýennäm gylyp durdy" diýip Gosmurat jogap berdi. "Diýeňem, şunuň ýaly sowukda suw howply. Ýadyňa düşýärmi? O ýülmeýär bahyryň aýagynyň damar çek bakany. Ýogam şondan 100 gram adam mamydy? Giýjeti ünlüdi bolmadymy da ama aw diýip sermenre görerdi." Gosmurat ýüzüni kesip howp, elini salgap goýberdi. "Hiç adam bolmady. Çek bermeli bu damar. Ayak öýdüňki, damar öýdüňki." Sahit Niyaz döwlet dagynyň kömegi bilen 3 tane öýerdigiň ýelegini ütüp içini dirtdi. Duýduny berdi.
Sonra olary iki bölüşdirdi de ýylgyn çeýişleri düzdü. Köýüň howruna tutdy. Oglanlar gara tankan suwdan oldurup oda goýdular. Tanka gaýnap-gaýnamanka. Nädik ördü getenmişdi. Zahit ne adamı buruş depdi. Gosmurat oğlun başından arasız yer tayarladı da garış boyu sepsa kadar tikiştirdi. Korzundan çıkaran ketemen söröklerini o sepsa kadar yapılaştırıp koydu. İki vaka ağdırıştırdı. Nahar tayar buldu. Ağusulu söröktür soğun talınıp getirilen yağıl kaçağın daşına eğiliştiler. Yeni de şenli beyli tagamlı naharı yenini dögülüp bilen oktu. Ördük kebabi, isi bu grup durun gıdgın sörök adı say. Bir kapların yayınap yatan messu, gök tokoy. Beyli tarafın giden tekra. Yokoryon dup durma asman. Asmanına ayırık kesilmeyen ördük sürüleri. Tekradan gidiyen dürlü otların, söplerin hoşboy, gen iyisi. Dürlü uçların yakımlı uvadı. Yağda ulu duyon ok, iyiligin siyetin geliyor. Nahardan son oğlanlar yanadan av etmeye başladılar. Atıp gizilerde senini oklarının bağrını tordular. Av madalza oğuttu. Avlanan ördükler koordinatı martan, ganganın gürlüğünden hem 3-4 sant atılıptı. Akşam devletleri gelip, tutan avlarını paylaşanlarını, ganganın gürlüğündeki ördüklerin hemmesini öz öylerini alıp gidivermeliğini bilip, saparak bir yer kırıptı. Anha büyül olsa, deriya kişihanasından doldurun oktu. Suğun geçi yok. Iğıl baharda bir köprek bulayabilseydir deyip adımlar hopurlayadılar. Kurbanı gittiğin neçile gör deyip, Burkut babanın yoluna zanı danyanlar vardı. Derya. Adamlar o hakta ne hil köp gürün ediyorlar. Onu ne hil umut bile arayadılar. Onun ne hil değerini ediler. Toppok koyunu yöne sarıp barayan dövlet şepeginden iyilerdiğine taraf ıyırıydığına tiretti. Duman hoğuta koydu. Onun demirgalga taraf gözyetimden angrek alıkları taraf sink gitmegi ona sarılı kazıklı göründü. Tokoyun ortası ölen toğulun bakyan deryanı hıyalına zanlandırdı. Bir bahil, emma mehriban derya öz bulunçok emma hayvanın tana derman tuğunu görünüydü diyaka. Kimler tüperiyaka. O yerde de dağlar, düzler, tokoylar, cengeller, ördükler, ağuslar adamlar vardır. Hemmesini bilsedin. Hemmesini bilip borsadı. Şu gün devletin öz güzeran yoluna başlamanın ilkinci günüdü. O mu hem güven yadı, hem yaydan yadı. Doğrusu birden başarman, maskara bulaysam deyip, atadı koyun bakmak teklif edeli ver kaygı edip gördü. Ol teyagürün yançı. Taparağın yanını bulmak karar edip, düğün on bile guruluşuptu. Öğrü meydanına ne hili nirrekten barmalığın devlet taparaktan salgalp varıptı. Ol sürüünün kaptanına, yönünü geçip ıyı sallı. Ahirim saklanrak sürüünün ıyını tattı. Tədəcə ölcə söyürlər, sanırak kövün çukurcukların içinde toğulanışıp yatırdılar. Bir yapıdan aşın son, taparağın özüne qabarak geliyen, qoğur telpeğine dövletin göz düştü. Onu yansa dostu, ona anırdan tayağını buludu, neymedir, bir dat deyip kıyırdı. Qoyun türlerinin yanaşarlığı var mı? Ene birden dövlet için osluğu yerden türlerin ikidem ıllaştı da bir-birin taraf engaydı. Oğlan ör gökten geldi. Alga sürünün önüne aylandı. Emma pese iyinen suğu yağlı sürü onun için teyagilmedi. Üstünün öttü de gidiverdi. O yine de turu bulgadı. Yöne bir gedek ol sürünün iyiden yetip bilmedi. Gaharına tayagını in önden barayan şahlak tekeden taldı. Tayag in iyiden barayan alsak koyunun arkadan sarıda kaltaşıp kaldı. Dövletin bokurda oldu. Öyle etmiş öyle. Taparağı ne hil derdetere koyunun hakkında fikir ona hem mızattan beter alada verdi. Birin sayalap gelbem onu verli etilmekten elbet taat var mı? Martar yerinin biri öl ısınatlığın görkölmöktü. Tayagını füylap saparağın yanına varanına dövletin yüzü ören müyünlüdü. Olunun kâyincini eşitmeye tayarlandı. Emma sakanın terisine yurlaşı onun önünden gülüp sıktı. Koşulup geçtin. Hey, bolmağında da koşmasan bir yerde vakıp olmadı. Dövlet yeri gördü. Emma başındaki arada onun elsi üdün oktu. Ne edip bölürsün, mene tanamı oğum. Men tanıyan, gerek vaatı bölmek kıyınlar. Taparağın göğrümünün giyinliği dövlete inzalttı. Dostu onun hoşuna geldi. Olmadı ama şeyledi. Çünkü hem medadı yok dedi, hem medattan başkar biliyadi. Dövlet dostuna minnettarlık bilet etti. Eğer bolmadık olsa, bağırını mövze galayanladı. Koyunun gidenliği için ullakan kâyilmezini biliyadi.
Emma zanyny oňurmanlygy üçin görün matalyja iýgen esçeýini görýetdi. Döwlet inni arkaýynlaşdy. Iki bolsaň keýip de diýip saparak elini döwletiň boýuna atdy. Oýnar ýörürs. Sen iýe saly bilýärmiň? Döwlet juk getdi. Meni öwrüdörün. Maňa tagan sopany öwretdi. Baýyk goşkän toşun tutdy. Gar ýagaýsa, bir toşunun süýlerdik göli arman bugünler ýagan okdy. Saparak sözüni dowam etdirdi. Ey bilýärmiň? Şeýle bir toşun kän. Oň ýalyry barmakaň bir ýuňdun çykýa. Aýagyň astyny hatyrtap durýar göli. Hay, şu wagtlar tüpeň bolsa dik galýan. Ol hırsyny işläp ýerine taýagyny tüpeň ýaryp şenedi. Tüpeňli urun döwletiň ýynjalygyna syrdy. Saparak öýlerine otup oňa öýlerine tüpeňden birini getirmegi derrew teklip ederler. Döwlet çykalga tapmagy bolupdy. Gapan ulsa nedirki? Gapanmy? Gapanna ulayda etdil atasyny ýandyrsa bol. Onu ýerçi getirerin. Şeýlemi? Ýaşa. Onu ýaşa taparak bir wagt görün ýaly ýere ýit seretdi. Ey, ha toşanyň ýydyba gelýärler. Olňa düşüp ýydarlap başlady. Taparak, sen toşanyň beýlek giden nädip bilýärsiň diýip ýoldaşynyň ýydyna düşüp barýan döwlet gyzyklandy. Taparak taýagynyň uzuny ýere dürtüp, çalaty dur bolup duran ýydy barada düşünüş bermäge durdy. Nämeden bilýän ýene? Onu hadyrnaklar aýdyp dur. Ondan men ha ardaýanyň ýydyny göräý. Ýeri oý gidipdir. Sen ardaýanyň ýydyny nädip tana bilýän diýip döwlet anamsalyk göre sorady. Näme tanaman toşanyň ardaýagy güýçli. Ol şonusyna bat berip ýokýa. Ardaýagyny basan ýeri oýmur bolup durunur. Dogry. Saparak dogurdanam ýerden bir neme başkaryan bolmagy şemeli. Anha aňyrak baranlaryny uğur çöpüň aşagyndan bir gär toşun hatyrlap çykaýdy. Oğlunun ikidem oň ýerinden taýak saldylar, ylgadylar. Emma toşun ligam etdirmedi. Olar böküp barýan uzun gulak toşanyň her ýerde bir garasyny görüp galdylar. Toşanyň ýerinden harçlaryny diýişleşip galanlardan soň bir ýerden nişana dikip taýaklaňyşmaga başladylar. Onun ýadanlarynyň soň çylyk böküşdiler. Ýerinden orta göreşdiler. Boyunlaryň hemmesini taparak üstüne çykdy. Näse duýdurmadyk bolsa-da, ähli ýarışda ýollaşynyň galyp oturmagyny döwlet namyt etdi. Onuň ýaşlary deňdi. Üstesine boyun iňne teredeninde döwlet ýollaşynyň has tartymlydy. Taparak bolsa, şeýdi paripazan, hiç wagt öýüňden çykman ýörseň janyň bolmany. Senin men ýaly köpüräk işläber. Ondan nähil bolýany görersiň diýdi. Düşünüňmi? Eger Allah jan ketsin. Ilki wada menim şeýledim. Gatylgajak bolýan bol ýykylyp ýatyr. Aýagyň agyrýar. Şeýle gerek? Indi dagamy men ýadamany bilemem ama. Hiç. 40 gün näpil gatam ýadamaýan. Men bir gerek durman şundan gamma dejemlerde ılgap gittim. Sen kýän ýerleri görensiň o saparak. Awala, men görmedik ýerim mami. Hemme ýerini görüp çykdym. Men Bulurgaranam, Taragytam, Nuruzabadym, Döwletabadym, meni çeşenim gördüm. Sen näme ömürlerde görmeýän, adyny tapmaýan. Seningmi? Ýollaşynyň gedenini digini, köp zady bilýänine ankarlyp galan döwlet, ýok kimsedilmegini on çokly göwünde dalmady. Seninni her ýere gitseňem adaşmadymyň. Ömürle adaşýanmy? Eger assamblyň oý berserim öýümde taparyn. Assambly peşdenligi döwletiň ýadyna düşýärdi. Bir ýere gidip uluk egrense assambly giden ýaly. Waty giden ýaly ýerdiler. Döwlet olardyň uluklugyň alamatyny galyp pikir ederdi. Garasyny bolun döwlet has galypdy. Ey taparak, ine hamalatin assambly uğrajakda. Nirelerine gitsin? Gaýsy ýolan uğrajak? Beýle tahkik soru garaşmandan menämemi? Taparak aljyrajak boldy. Ýöne ýödün tutdy. Menmi? İlki wada hal Babar Ýonasyň öýüniň syrtyndan geçýän ýol uğrajak. Awamy? Ýağmur saň dükanyň gapdanynam geçýär. Awamy? Ondan sapa halykçylyň işiginden Allah uzallaham düýýetiň sırtyndan aýranjakda ol ýola düşýär. Şonuň aňyrlygyny eşigimi saptyrıp giderjek. Güneşe ýerde gürrüňe kellere kadar çopanlar, goýunlarynyň ýapynyň etegi bir aňryk aşyp gidenini görüp ýerlerinden turdular. Beýik ýapynyň üstüne çykdylar.
Çaklanrak sürü başını kaldırman otlap yördü. Garış boylu otto koyun katı eden ok. İçinden tutunun bağ oyunu gayra durdidir yan sürü, sürülün şögüre içmek yali, yerin belentliğini pesliğine göre yazılıp büzülüp, hayalcıktan tüyüşüp bariyadı. Çopanlar tayakların tüyün turun yerlerinden, daş tuğruklarına sıyın ettiler. Beyikli pesli meydanın ehli yerine yaşıl begres yazılan yazıldı. İleri tarafına teristen ömü bilen, derya boyunaki cengellik gözü iliyadi. Ol yap yaşıl olup görünüyordu. Tokoyluk demirgazık Gülmatar'a taraf süyünüp yatırdı. Onun anırdı, Gülmatar'dan Günorta tarafa kem-kemden beygeliyen dağ gerçi olup gidiyordu. Dağ bir mahal ayıl-tayıl derli, dumanın soğuk göğüm tül görünüyordu. Aşağı tarafta cengelliğin gözünü itiyan yerinden gayrak te, kuşluk taraftaki sağlamtık bayırlığı senini yumurtlu toğula vermeli düzlük yayılıp yatırdı. So düzlükte buların durun yerinden demirgazıkta bir Günnogorda bir, onun Günor sorakta da bir depeterenlep durdu. Onun en soňsunun gaplarına bir gümmödük hem saygırmak bolýardy. O depelerin adyny bilýänini bilmeýänini saparak döwletden soruldy. Şagyrtdan gulagy gany döwlet, ýagly depe, herrik depe, ajygan nepe, alaman nepe diýip olaň atlaryny tanaşdyrdy. Bizim şu duran depemiň ady näme? Guýrukly depe bolaýmasa? Ýapynyň üstünden töwregi etmek gyzyklydy. Gözyetim aňyrek süýüşdügüşe dünýäňem giňelýärdi. Öwrümüňdi. Ganatlaryň ýaly duman sow gaflatyň içinden ýaryp çykan ýaly bolýardy. Döwletiň telpeginiň şawran buýrularynyň aşagyndan garayan kirpikmen gözleri pikirli balkylýardy. Gözyetim eterende ol hemişe oýa batardy. Şo gözyetimden aňyrda näme maka? Nähili sırrı zatlar oňa garaşýaka? Gözüňe getirilmän hyýal ýurderdi. Näwegürlük gülen teretmän dowam ederdi. Ey saparak, dip buyurlasına öýlendi. Şu dağlara barıp görseň nähiliki? Nähili bol, beýik? Dip saparak oňa sagynman jogap berdi. Beýik taşlar da, onha şu depe ýaly müň daşy bir-biriň üstüne goýup gör. Onuň näňerde näme marka? Aňardamy? Kän owa bar. Onuň näňerde näme marka? Ýene dağ bardyr. Onuň näňerde näme marka? Onuň näňerde ýer gutorýa. Göýüp güle yer tapışýar. Hemme tarapy gitsem tapışýarmyka? Ýöwsem näme? Etdiňem pikirlenip durdurdy döwlet. Onna yerim öýüm eňle ştatda diýip sorady. O da ullokan öý ýaly. Saparak asarym durdudy. Öldürün yerleriň daşyna tegeli gelip giňçilik çyldy. Alha, şoň ýalla diýdi. Bizim obamyz ýeriň orta arasındamyka? Ola. Ona görüňok menen biz orta arasynda durýar. Ona bir ýerde maşat, ine ahal, ine mari, ine hyýgo, ine puhar, ine mehane çäçi, ine assammyl, ine was, ine wessalam diýip otaýagyny sylygyň içinde her ýere dürtüşdirdi. Döwlet ýene pikir etdi. Soňra ýanky sylygyň üstünden taýagyny ýöretdi. "Saparak" diýdi. "Ana şu ýerde ha göýök bilen ýer tapışýar. Şeýle gerek, onuň aňyrda näme maka?" Aňyrda mı? Boşta. Boştan aňyrda. Boştan aňyrsam, boşta. Aňyrsa bolmazmy? Elbetde ýok, ýöne boş. Ahyrym aňyrsa bolmaly bolsa, ey saparak. Aňyrsy kaldyrjak bolan saparagy çylga tapdyrdy. Ey, ol atlyny görýärmiň? Gaýra tarapdan bir atly peýda bolup, ol bärik golulöşüp gelýärdi. Oğlanlar oňa syn edip durdular. Sypaý geynen. Ýokardy sürürek silkme telpeň aşagyndan eterden garayan, ter gara takkaly tämir bejerilen. Murtunyň ortasy giň edip alynan adamyny döwlet tanady. Ýoşadan taparaň böwrüne dürtdi. Mollany pes gelýär. Kim? Mollany pes? Woş ýan şahirmi? Çynykmy? Atly golulöşünni saparak öňüle gyýyryp salam berdi. "Salam aleykum, Mollany pes şahir." Oňa ýerinden döwletim salam berdi. "Aleykümselam. Amanlykmy, haýrykmy ulanlar?" diýip epey adam atynyň başyna çekdi. "Armaň şoponlar. Bular bar boluşdylar. Taparak derä, "Özüňe marma" diýip gyýgyrdy. "Bar bolun." Atlaryň hoşgulu gürleşýärni görün taparak, "Mollany pes şahir, biziň ýanymyzda düşläý, ýa-da çay gaýnadyp bereli" diýip jeder dedi.
Oğlanlar tıyınlap, olaryň bolşuna ýylgyryp duran Molla Nepes edilen teklip bir aralaşdy. Sopan saýyny içäýmegeme kim bolmazdy diýip atyndan düşdi. Oğlanlar depeden aşaklygyna ylgaşlap düşýän şäler Molla Nepes atyny ýylgyna baglady. Taparak barşyna ikerni ulup onuň bilen görüşdi. Döwletem görüşmeli boldy. Mehman eýeriň sırtyna bökdürigi aýdylan haly horjuny keçän aldy. Bir aýyk şagrak ýere keçän ýazdy. Günün çykyp duranna garamazdan günnogurdan sowjak şemal üsýärdi. Oğlanlar derre ot ýakdylar. Molla Nepes düşüge geçip oturdy da ot kim ýarazak derken diýip ellerini soýdy. Molla Nepes gep salgyna görä. Wekil wadyr obasynyň gelip bagyşy daşayak obasyna barýardy. Onuň näme işle barýanyny döwlet öýüd ýanyny saklady. Ol Abdurrahmanyň ýerine oğlun okutsak bolsa gerek. Şo ilerik gidişlik wagty şeýler görüň, döwletiň gulugyny diýip döýdýän. Molla Nepesiň oturup duruşy geyinişi, gepi ýöri onuň näme hiller bir şuhudere çök ýalym etdi. Garantyl ýaşyl maňgala balaň aşagyndan sary ýadyk geýmegi, ýüpek garma don geýip, birini tirme guşap guşamagy üstünden bolsa, nar gawy bilen saryldyryp, garalarına garamada donlyk matadan parawu tutulan, ýakasyna ýaşylly gydyrly begretden üst buruşluk basymlar basylan bagan içmek atynmagy. Alaytyda haly horjundan dutaryň sapanyň çykyp durmagy döwlete geňirek. Molla tereden has şahannadyrak görünýär. Dogry Abdurrahman işanyň geýinişi boluşy şu adamyň kaçal mediýadi. Ýöne onuň ady Molla sulgo bellenmezden ýöň. Abdy Jalay eken ahyry. Ýa-da Molla Nepesem şonuň ýaly Jalay mollalardan muka. Molla Nepes horjundan ak külçe bilen ak kalgo bir däne kişmiş çykaryp ortada goýdy. Alyň oğlanlar, çekinmäňde ýyň. Ornaşyp oturandan soň Molla Nepes bulara kynçylyk bilen hiretdi. Tanışmak, bilişmek gowudat. Oğlanlar hany aýdyň görýän kimiň oğlu bolarsyňyz? Mene Kasymyň oğlu, adım Sapara. Gaýdy Kasym. Saparaň daşky täsiri ýan bermedi. Gaýdy ýüzü öňkiren ütdümehdi, geplerine bir neme gyşaryn ýaletdi. Kasym çepekliğini. Ondan ol gurundaşynyň nazarynda öwesiniň tawdy. Bir de döwlet. Molla Nepes ýerini galdyryp onuň sözüni kesdi. Goý öýüd aýtsyn. Döwlet ýerde oturan işiniň başyny galdyryp, men serdaryň ogly, adamym döwlet diýdi. Gaýdy serdaryň diýende, Molla Nepesiň gözleri mekirdew garpylady. Agdy öwrenişmedik taýda aýtsak bolany döwletim oňaýtyldy. Epe serdaryň. Molla Nepesiň edip gülmegi oğlundan ýyňjyl kıldyň alman gaýtan ýüzlerini açdy. Ana muny ýoňuz boldy. Şeýdip sana adyňy, lakamyňy doldy ulaýdyň. Ýogsa meýilli atdaşytmy. Her gatarda her obada telim Kasym, telim Sapar, telim döwlet, telim Nepes, telim Serdar bar. Innikile şeýdim. Ol soňra sözüni dowam etdirdi. Ikiňiziň hem kakyňy tanaýan. Kasym Pahir gowy adamdy. Sene görenimden çak etdim diýip o döwlet öýlendi. Men zekan martdym. Ýadyňa düşýärmi? Berekella. Zagramy odunyň howruny gara tanka derre gaýnady. Taparak tankany getirip goýanyň Molla Nepes haltasyna alyp kesme ýar bolup duran goýok çaýdan ýarym gözüm edip atdy. Ol çaý zagardadyp gaýtyryp oturuşyna Serdaryň ogly diýsene diýdi. Men ogul sen kakyň gowy tanaýan. Bir de göre ulurakdyr. Ol ýerden görüş tuturdy. Taňsat ýagyryny ýere degiren bolmazdy. Babur bilekdir. Şo wagtlarym bir neme ural ýaglyň ýygyna düşerdi. Soň ural ony ýanyndan goýmady. Moňşa gidip oturşydyr. Tapany galanyny ortokdur. Zat basaýyn, zat artdyraýyn nimet bolmaz. Baý bir gadynym asladan alharan döwrün şöyle türläp goýun çykaran näler. Şu günlüğün tapsa ýertirligini gaýgetmez bolmaz. Serdaryň uly kimdir o? Gosmurat. Ana ol Serdaryň agynjak öýdi. Soraşman tanaýmaly. Ine sen orta daş keşpiň daýlan kaçyk dur. Molla Nepesiň edil içindäkin görüp durun ýary syýynsy bir neme üýşendüzi gözleriň öňünde döwlet ýygyrtdy. Ondan sada gepleri ýerlemi ýa-da ýoldaşyna kömek etmekçi boldymy taparaň tez çykdy. Döwletiň ejetem gysganyş däl. Barsaň näme isen emmerýe hemme kişem şey diýär. Molla Nepes hedir edip mulaýym güldü. Asalymdan bolsa hay näme? Ratlar köpdür da olaň diýdi. Ondan näme?
Saparak on jogabını gijikdirmän berdi. Zatlar kän ulunny berýän bolsa hala onu men hojaýynym dürjahanlara barda iýdi. Eýlemi? Ýogum ulumum zady götdälýämiň. Biçeme däldir. Saparak sen öň bir neme onumuny aňlayan urlaşymelyň. On ýaly adamlara harty dünýä diýerler. Molanepes sarazydan hinglendi. Harty dünýä süýür teňgäni maly. Bir gün bitap bolup gitse mezali. Dönüp deprinmäge bolmasa hali. Galar garasyna pul sesini aňsa. Oğlanlar öňüm käter Abdurrahmanyň göwregligini, Yusuf Züleyhany, Babir Uşany, Yusuf Ähmedi Şahynym garyp aýdan eşitdiler. Onun köpli detalýadylar. Emma Şahyryň öz goşgudyny, öz agyzyny eşitmek meýser bolmaka. Bolmasyna ha bolunur. Öz öýlerine mihman bolup gelenini Molanepesiň goşgu kanyny dögüle telim gedek eşitipdi. Ýöne goşguýyny gowy görýän bolsa o mahallar onu döredeniň özüniň okanlygyny şol sarly lezzeti häzirki ýaly duýaýdymyka. Dogry töwerekle oturan adamlaryň şowatlar Şahyryň sözlerini ganyny ýere damdyrman diňleýişlerine indi düşünýär. Hawa, ýa-da döwlet onu beýsak üni süýlediň dedi. Goşgunyň döreýişiniň şaýady bolmak oňa adatdan naşar gazykly görünýär. Ol Molanepes ýene näme diýerkä diýip ankarlyp galdy. Goşguy göwünde zapçaý bolanyny bildirip turan Saparak bolsa, dogry da diýip bir gedek Molanepesiň, bir gedek döwletiň ýüzüne etdi. Soňra Molanepes dutarna tiňirdetmäge başlady. Oğlanlar gözlerini ayırman oňa syn edip oturdular. Molanepesiň bokurdugynyň çykýan haýaljak emma aýyl-haýyl sözler perdeleden çykyp uran owaz bilen goşulyp gitdi. Bağışyny Gazarbay, barça ýylyň janydyr. Goç ýigitleriň başy terkerde sultan hanydyr. Gece gündüz meýli seýläp sürdügi döwranydyr. Ýowuny meýdana girse mertleriň merdanydyr. Şekdegiller barçadan afzal kılanan fanydyr. Goşguýynyň kime görüntüli baýdýany döwlet düşündi. Gakadan synadynyň Gazarbaydygyny bilýärdi. Atasy, ýaşul adamlaryň başga-da käbir onuň şol adyny keniden tutmandyryny okdular. Terdar ada aýtmaklaryna görä, oğlanlykdan öýdüň duşlaryň arasyndan tokurrak eýem ýigidekçilikden öňe çeken. Baştan bolan üçin soňky mahallarda bolsa, hakyky terdar çykanyny üçin galypdy. Innuň görgünni ady şoldy. Goşguýynyň kim hakyndadyryny sorap oturmagy adatça geplemde Saparagam artyk maşata etdi. Ýygyny aýtmaz mı kadip Molanepese esti salam garaşanyň soň Saparak hüp edip gyllygyny çekdi. Molanepes Şahyr şulaň hemmesini döwletiň kakazyna goşdyňmy? Awa Saparak. Döwletiň kakazyna. Ýylyň şoň ýaly mert ýigitleriniň şanyny. Be, hizileken o. Ýylan barmy? Ýylan. Döwlet bir zat ýadyna saldy. Soň ýüregini biri baglady. Bir garulun hakkında goşan goşşuňyzy mı koduk diýdi. Gowulat, men onu size ýene de okap bererim. Molanepes esle salamlap saçaldy. Merur bolup oturan döwlet öýçinden hem Şahanlar, hem Şahyr, hem Bağışy. Badam Abdurrahmanyň öterak ýarly. Biri de molla bolup bilermek aýdyp pikir etdi. Soňundan bolsa, eger bulaýsa keme bolmazdy, hem okuwlanyrdyk, hem goşgu dinlerdik, hem aýdym sal eşdirdik diýip işini gepletdi. Döwlet Molanepes bilen has öwrenişdi. Ýygyrykmasyny goýdy. Ol söz arasynda ýödüniň herlen bär bilet gelýän zady barady Molanepese sorag berdi. Molanepes agy, "Siz biziň owamyza oglany kutmaga gelýäňizmi? Şeýle gerek?" Nesip boldy. "Az kim bugün dinlen Saparak. Bir aýyny gatynda ölmers" diýip söz goşdy. "O näme üçin?" "Anha mal wakmyl ahyryň." "Mal wakmyl diýsen ýany ýok. Sen özüň okasyň gelýärmi?" Saparak asalym sagyny oturdy. "Gülnazar afun ýaly dälli. Abdurrahman işan ýaly urmaýan molla bolsa okasym gelýär" diýdi. Molanepes edip güldü. "Ve salam, onu okabilirsin." Saparak ýene soragly garady. "Amal?" "Ýany ýok, urun taparsy. Hem mal bakardyň, hem okukardyň.
Men gelerde okudu vererim. Özümem oturumdan gelerim gow görýän. Oğlanlar gülüşdüler. Molenipet tutarın kaptarlaqı yılığına feyak koydu da. Sınım, anha at bar ahır dedi. Oğlanlar bir-birlerine ınılmasılıklı hirediştiler. Sonra oku Hasan'ın başlayacak deyip soradılar. Hasan'ın asıl hiyalerden başla vererdi. Molenipet'in güdünün aksınlaqı hareketi görüp oğlanlar bir gidegen gülmekten taklandılar. Okuğun hemmeti mektepte oturup elipbeyi hiç çıklemek, ya da Arap sözlerini ya tutmak değil ahırı. Oku bilim demek, biletin geliyen dağıtları vardı fikir öğretmek, fikir alışmaktır. Daşta uğrağın göz getirip, öz mekanın, dünyanın hayri yerine anlayacak olmaktır. Bir halim oğlundan hiç şeytanın tez çıkmadı. Gözlerini kırpman bir nokoda terede oturan dögülüt ahırı, mollağa çınmaka, taparak bizim obamız, yerin edil ortasına diye ölü, deyip seslerini. Oğlunlar, her kime öz obası yerin ortasına yalıp görünüyenler deyip, Molenipet cevap verdi. Ene şunun özü bilin göz diyen sığınamızdan görüp, ağın diyen dağdımızdan entep kütülüğünden. Ene o arada men size ders vererim, ondan görürsünüz. Madali öğrenişen dögülüt, sual vermen devam ettirdi. Mollağa şu derya ahırda nira yettiyaka? Molenipet kağıt kalem alıp oğlunları düşünülü uğradı. Anha bilin deryamı, İranlılar, oğanlılar mına Heridut deyip at veriyorlar. Bir tecenniyet. Beşal görünüyen dağlardan has ağırda bulun gata beren dağlardan akıp baydı. O dağlara Hinduş değil ya. Ene şundan şeyledi. O elini gününe ortarapı tuttu. Başka da var derya var, onu murgap diyorlar. Ana şu ikisi, şu Hinduş'a yagan ıgalları yığınap beyadın alıp baydiyorlar. Igal köp yağda su coş ya, ağır yagan yeli susu gal ya. Molenipet horzundan kağıl kalem alıp, onun yüzüne sılıklar geçirip uğradı. Deryanın ikisinin nazarlarını demir kadıga tutup oturuşlarını, tutuş gayrı tarafıma tutup oturan ulu bir şöl rüyalar. O şöl bir eapet zat. Onun içinden geçecek oradan düğürü selpep oturanını yarım aylap yol tekmeli. Onun içine sarılık diyalı yüzlerce yurt yerleşecek. Be, yan şöllenmez bir yuğdur ha. Tevziyat yatan bir teşne. Deryarı şonun içine vurun son, ağırlık geçibilmeyen, şon bokurduğuna guğrat bağlayalar. O şölün ağırda barıp kıyva etti. Gün matarını bakır kadar, gün uğrunu ağımı derya cehekliyor. Ana şol ağımı derya yağlı, bir ürüstem koy veremesen. Bir şölün içini kesip geçen derya olmalı. İyi bilen ağımı derya diyanını da bilem eştiyaz deyip, oğlunun ikim istenirler. Eştiyandınız. Gayrada Harazmiyenlerin bir yurt var, ana heybo şon paytağıtıdır. Paytağıt diyenin ne mi? Paytağıt değil yani yurdun, padişahının, hanının öl oturuyan şehri bulur. Heybo da han şehridir. Şehir diyenin ne mi deyip sapalaklı olabilir. Ona mayçı. Eğer de Farahat Baba yağlı kerpişten sarınan münglerce zayları bir yerde birleştirsen, onun aralarından köşe etsen şehir bulur. Şehrin başına da gala ediyorlar. Şehir ne için kuruya kalır deyip devlet kılıklarını. Şehir mi? Şehir demek Bağdır'da. Bağdır ne mi oluyor? Bir nefes baylarının Bağdır bay deyip bir talabanı var ödüm. Nereden nedeni? Heyvudun. Saparak Molenipet'e hem sonra olur hem bilimde keretti. Bağdır deyleyen da söğüde ediliyen yani alış ediliyen yer oluyor. Adamlar özlerin artıkmış dağıtlarını tatlıyalar, gerek dağıtlarını satın alıyorlar. Gıytı saydanımıza şeyle. Onu has giyinen düşünürmek için oldu. Sizin en tek bir neme ululmağınız gerek. Bir vaatlar şehirlerde şehirler, bağdarlar oluptur. O da atlanım gurrun ederiz. Geçen dövrü öğrenmekliği tarih değil ya. Yadır bulsa biz coğrafyadan derse öğreniyoruz. Oğlundan bir da sonranın araşayan yali Molenipet sözüne dıyını verdi. Onun şak edişi yaram devlet onu soru verdi. Coğrafya diyenin ne mi? Coğrafya. Yerin yüzündeki yurtlar, deryalar, denizler, dağlar vardı. Her yurtta yaşayan adamlar vardı. Yerin yüzündeki aklimler vardı. Aklimler? Aklim diyenimiz orunlar, yerin zorlukları olur. Anha bir yerde ısı, başka bir yerde soğuk. Bir yerde ılken yağıyor, başka bir yerde adamın o gözler.
Yine bir yeri okurdan geçmez sümmet okoy. Başka bir yeri saňap yatan çöl. Bir ýugurdyň adamlary gara bolsa, başga bir yerinki ak. Ana şoň ýaly. Bir-birini tapawutly bolan her bir dowlaga aklym diýerler. Yerin ýüzünde şonuň ýaly 7 sany aklym bar. Ýene düşünjek bolýar. Jografiýa mollaga peýdalyl mekeni. Taş töweregin göz ýetirmek üçin gerek ekenini döwlet mollany peýda etdi. Şonu bilseň bir malaşmaýan diýip taparaga müwet pikirini aýtdy. Oğlum. Emma daş töweregine göz ýetirmek üçin diňe jografiýany bilmek ýeterlik däl. Görýäňizmi? Biz şu wagt öz ýerimizde näme üçin şäherler, bazarlar ýokdugyny bilýärmiz. Diýmek, bir taryhdan bihabar. Bilmeýän adamyz başga da kel. Şonuň üçin biz hemme ilmin bilmeli. Hawa biz jografiýadan tapak okap otýarys. Gaýra tarapymyzda Harazminniň ýurt bardygyny, onun paýtagtynyň hyýgudygyny ine düşünýüşdik. Hawa ýanky Harazmin ýurdunda özbekler, türkmenler, garagalpaklar ýaşaýarlar. Garagalpak diýäniň gyýdymy? Diýip tapara torady. Ýok, mollany pek gülümsirdi. Garagalpak diýänim bir halkyň ady. Özbegim bir halk. Özbek diýenlerine benim gördüm, diýip döwlet howlukma söýledi. Hol arada bir iki tane adam geldi. Tewdeler doňlary ala. Kellelerine oğudun tahyýyp üstünden fiiller unutturlar. Dillerim Hasan agan kiyal salgyrt. Kakam şolaň birini özbek birini täzik diýdi. Dogrudur, hawa. Arazminniň aňyrda gadagyň ýurdu başlanýar. Gadagam halkmy? Hawa. Oň ýurdu bisak giýen. Ýumurtga togura bermeli teki. Oň şinem geçip gitjek bolsaň 40 gün ýol ýüremeli. Be, onuň aňyrda ýer gutarýarmyka? Ýok. Onuň aňyrda ýeriň ulusy başlanýar. Oňa orfiýet diýilýär. Ol sowuk ýurt. Gardiýandat adamyň aýyrdyny ýetdi. Tokoýdan ýaňa bolsa okursaň ýere düşükdir. Onuň aňyrda näme? Onuň aňyrda suw bar. Şeý diýer göre, amy dünýäde iňli derýamyka? Amy beýsa uly. Uly derýa başga da kelnir. Amydan aňyrda syr derýa bar. Gaýrada ýaýyk bilen itil, Gülmatarda Yefrat, Nil vardır. Dünýäde Nil'in uly derýa bolmaz. Amy bilen Nil'in üstünden adam uly köpür gura bilenok. Amydan aňyrda näme? Amydan aňyrda Buhara diýen ýurt bar. Buharada hyýwy ýaly owudun şäher. O ýurduň ilaty özbekler, täjikler, türkmenler. Özbekler, täjikler diýip döwlet söze goşuldy. Men görünüm. Türkmen diýenlerini gören okmy diýip saparak ýollaşany sorady. Mollany pek ýerden çykarman aşaklyk bir golar etdi. Döwletiň belli jogap berilmän oturuşyny seyretdi dahyrin. Türkmen oglanlar bizim özümizdir diýdi. Oglanlar bir-biriniň ýüzüne serdişdiler. Soňra döwlet dillerini. O näme bide teke diýerlerli. Dogry. Ýöne teke diýeniň bir uly daragat ýalydyr. Daragatyň hem uly şahalary bar. Her şahada bir halk bolar. Ýene meselem Arab, Fars, Hindi, Çin, Gazak, Ors, Gürcü, Ermeni, İnglis, Alman, Perin, Yunan, Azerbaycan, Lezgi, Täjik, Türkmen ýaly. Görüşme ýaly. Şol şahalaryň birem Türkmen. Türkmen bölgelerine bir näçe kiç şaha bölünýär. Gördüňizmi? Gaty gowy düşündik diýip döwlet jogap berdi. Ondan Buharadan aňyrda näme? Buharadan aňyrda Garadadan Uýguryň ýurdu bar. Olaram halk. Onun aňyrda bolsa Çin maşyn ýurdu bar. Mollany pek elinde galamny beýlerek ýöretdi. Ine bu tarapda bolsa Hindistan ýurdu bardyr. O ýurt asy. O ýerde hiç wagt sowuk bolanok. Adamlar dolok, telpek, ismek diýen atlar asla bilmeýärler. Hemişe köýnük çöge diýerler. O ýurdun tokoýundan ganaty bolmasa, anasy geçe bilmez. Pilliyen bir mehnet hayvanam Hindistan'da yaşıyor. Ol yerteki de var. Hawa onha bu tarapymyz bolsa Owganistan bilen İran. Bilýäsle diýip saparak seslendi. Şonuň Hindistanyň, İranyň aňyrsynda näme maka? Diýip döwlet sorady. Suw bar. Döwlet mollany pediň öňüne kagyň bir ýerine barmagyny dürtdi. Mollaga şu ýere näme diýdiňiz? Bahry Hazar. Bu bir deňizdir. Ýagny aňyrsy berse görünmez bir akmaýan suwdur.
Onun daşına atlaylanmak üçin adından 40 gün gerekdir. Onun içinden gämi bilenim geçýärler. Gämi? Gämi diýilýän suwda ýüzýän ullukana gaç ulaw. Onun ýokursyna hamdan ýa-da putam atadan yelkenleri bar. Ana şoňa yel düşüp gämini ýöredi. Onun şartlygy selpäp oturan düýänki ýarlar. Hawu aňarsy bolsa Kafkadyr diýip Molenepes sapagy dowam etdirdi. Aňarda gara deňiz, onun aňarda bolsa ak deňiz bardyr. Ine bu tarap bolsa Rum sultanynyň ýurdudyr. Bir ýerde bolsa Firngistan bardyr. O ýerde Yunan, Bulgar, Alman, Peren, İngiliz döwletleri bolmalydyr. Olaň tilsim bir saksordur. Tilsim? Tilsimmi? Tilsim diýmek zady güýç bilen näle emel etmek bor. Ýene hamala sen matany elle dokuyan bolsaň, olar öz işläp durun gurally dokuýarlar. Sen atly ýürüýän bolsaň, olar özü ýürüýän demir ýatan ýerde gördüňizmi? Onun aňyrda näme aka? Onun aňyrda suw bardyr. Esde salym pikirden döwlet. Hemme ýurtlaryň aňyrsynda suw bar ekendi. Şo suwlaryň aňyrsynda näme marka diýip atkim çekinjeňlik bolurdy. Molenepes salym pikirden çykarman oturdy. Entek häzirlikçe şonun bärisini bir bileliň diýip jogap berdi. Salym nykdymışdyk boldy. Molenepes ýerde oturan döwlet gözlerini kırp-kırp etdi, ýüregine daş baglap. Molenepes ağa, "Şu diýen ýerleňizi gördüňizmi?" dedi. Molenepes tankadan çay goýunyzy uzaklyk etdi. Uluzdan demir aldy. Köňül guşy ganyp baglap, "Uştum" diýip ardy goýlar. Adam oğluna ardy berilipdir. Emma ganyp berilmendir. Dünýä giňdir oğlunlar. Ayak gitmedik yerleriň hiýalyna gedilýändir. Adam bu dünýä ýatmak üçin gelenlerdir. Yatsan gapyl galarsan. Gezmelidir. Gezmek ömürdendir. Molenepes tutaryny ýerlerdi. Sazyň şirin owazyna goşulyp Molenepesiň ýakymyny tedeşdirip urdy. Mundan marsam Hindistana, ýüzüm tutsam Dagystana, şähri Bulgar Rumistana açdym diýip ardy goýlar. Joşdum dostlar men umman dey. Dünýäni tutsam duman dey. Nefes diýer. O taban dey. Ýaşdym diýip ardy goýlar. Dünýä giňdir ulunlar. Dünýäniň ululugyny serdeginde adam ömrü gaçyp barýan keýgin köregesinde saýalan ýalydyr. Bolsa da görenýärsi. Adam dünýä gelenine gerin ýary gelsin. Dolup taşyp gelsin. Aýyň doluşy dek ömür dolu bolsun diýip Molenepes arasyny gürrüň berdi. Dutaryň şirin owazy. Bagşynyň goýruk ýakymly sesi oğlanlaram ketdi. Sadyň jadyly täsirini bütününe berden döwlet onuň güýjüne nähir gudrat bolup biler diýsen ýadyr aranjakdy. O dünýäde şondan beren tat badyr öýüp pikir etmeýärdi. Ol atasynyň araky dutarakyn nak gürrüňden ýadyna saldy. Dünýäde ähli millen, ähli senetden ýokary bir zat badyr. Dünýä şoňa gurulandyr. Olam ýaragydyr. Döwlet şonda sadyň. Şahirany sözüň gudratyna azy kenne şükrlenimkä. Eýsem insan ýüregine häkimlik etmäge onuň kuwatly nähir keramat bar. Ýaýdanyjyň ýürekleri şiirinkä ýugurmäge, agyr ruhy hasraty gümlama ýebermäge kuwat satýan saz delmi. Özüniň şirin lafzy, arflan arlasy bilen tutuş ýaglary gaýtarýan saz delmi. Molenepesiň şirin saz tekrardy ýangranyp durdy. Onuň özüniň bir aýdyşy ýoly bar. Ol bağışlar ýaly gatam goýgyranyk. Sesi goýrus mulaýym. Ol öz goşgusyna aýdýar. Dutaryň içine öz ýüregini salýar. Tarlaryň kirişlerine ýeri bilen näle ýüregi bilen kakýar. Aýdymlaryň sözleri nähil ajaýyp. Tiri peykamyň gileýir gaş bir ýana, göz bir ýana. Dahanyň açyp söýleýir dil bir ýana, söz bir ýana. Ýaşyl baş uçdy kölümden, suw bir ýana, gaz bir ýana.
Döwlet aýdymlaryň sözlerine hemişe de muşdokdy. Emma bu sözler kim diýýänini hakda, olaň nähir diýýänini hakda. Dogry pikir edip görmänni. Ene de aýdymyň etiğany bolan goşgular oň gözüniň öňüne döräp durlar. Olanyň diýiri şaýady. Olar şahyryň gözlerini, beýnitini, gursoguny, dilini melegerýärler. Goşgular. Benni edici goşgular. Şahyr olar näde goşýaka? O sözler nirden tapýaka? Ýok, olaň köpsi adat sözler. Döwletiň hut özüniň hemişe sözläp ýören sözleri, ýöne beýle uwazly, beýle manily, beýle şirin bolar ýaly edip, neneňsi ýer ber goýup bolýaka. Goşgular, jadyl goşgular. Olaryň her seterini näçe many, näçe uwaz, näçe duýgu bar. Ýok, beýle sözler her bir ýürekden çykyp durmasy gerek. Beýle sözler diňe dag ýaly berent ýürekden, ýüpek ýaly näzik ýürekden, süýt ýaly duýgur ýürekden. Altın ýaly postlamozok, fil ýaly güýçli Rüstem dök peýalwan, almaz kimen kesgir ýyldyrym diýi ýynnam ýürekden çykyp geler. Goşgular, goşgular. Goşgular hakda. Olaryň güýji, özüne eden täziri hakda döwletiň şahyry nämedir bir zat aýdat gelýär. Ýüregine duýgu eken, emma olar nähil edip dile getirjegini bilen ok. Tapan sözi öz duýgusynyň ezi diýar bolupdy. Esasal motorundan soň Mollany pes gaýtmakçy boldy. Döwlet bir taparak atynyň ýanyna barýança oň horjuny göterip berdiler. Horjunyň gözünde kagızlar görüp oğlanlar hayran galdylar, gyzyklandylar. "Be, bulan kännigini?" diýip taparak göz pikirini aýtdy. "Bulardan näme ka?" diýip döwlet gyzyklandy. Bu kagızlar oğlanlar "Men adam bilen göwün arzuwlaryny geçirýän" diýip Mollany pes olara jogap berdi. "Şolaň hem bilen ýat dolary jokmy?" diýip taparak gyzyklandy. "Hawa dolary jok bolaryn. Çünki adamlaryň arzuwlary şeýle barken, olar näçe kagydym bola syzak däl. Ýazyp bolandan bile de okap berermiň?" "Ýok man, ýyly okap bermesem, zöhre bilen tahir adamlaryň arasyna getirmesem bolmaz ahyry. Onda olaň dünýä ýyny bolmaz. Onda olaň ýüregi gysar. Oğlanlar nämedir bir zady huşlaryny getirjek bolýan ýaly zöhre bilen tahir diýip pişirdaşdylar. Şu kagızlar, şu destan, zöhre bilen tahir hakda oğlanlar. Zöhre bilen tahir ikide aşyk magşu. Olar hemişe bir-birini gözläp, bir-birini ýetmäge arzu edip gelipdirler. Döwlet Yusuf Züleyha şahyryň garip bir Allah diýenni taparagam "Meni meşitdim" diýip gabanjaň seslendi. Ondan "Ýetipdirlermi?" diýip döwlet sorady. "Olarmy?" Mollany pesň gözleri pikirli garady. Dünýäde ýuwuzlygyň höküm sürýän zamanyny pokora ýigit bilen şag idi. Usary ýetip bilermi keler? Mollany pesň sesini näk sowaryň diňe güründüşlerine däl. Eýdem özüne de gönükdirdiňini bildirýärdi. Ol soragly garaýşy bilen bir gedek oğlanlary, bir gedek gurdu udukdyr seredip durdy. Taparak basyk sesi bilen "Baý gyýdyny garaýa beresler ýokla" diýdi. Döwletiň sesinde bir umyt lawy duýuldy. Eger şahyryň mony halaýan şun bolsa berkem. Mollany pesň gözlerini adatdaky bolşýar arzu usunlar ýaldyrdy. Ol ýagty ýüzüni oğlanlara tarap aýlady. Ol ýylyň arzuwyna bagly. Ol ýylyň arzuwy hasyl bolar. Bidem maksatlaryny ýetgen bolsa begen ýas diýip döwlet ýugdundy. Bidem diýip taparak onka goşuldy. Mollany pes ýylgyrdy da "Meňem arzuwym şeýle. Hemme adamlaryň arzuwy şeýle" diýip atanaklandy. Mollany pes gidenden soň oğlanlar günüzün on gürrüňiniň aýdymlarynyň täsirini buldular. Goşgularyny ýeňlerini gaýtarajak, o sözleri ýada saljak bolupdyrjyşdylar. Döwlet bilen taparak dünýä innem mertine delle diýen ýaly depen üstüne çykdylar. Dogrudyny. Olaryň göýdetimleri ýönküden has giňen ýaly. Döwlet ýol hyýany minaralary asmana dalaş edýän, çekişleriň teri dumulluşlyrdyny getirýän, münnür halytlary bazarlaryny ýarynýan, merkez hyn berýän şowgunly şäherleri, dereleri däli tiýilli, arşaly, çynarly, beýli, kemerli, şiirli, pelengli, da goşly jerenne daglary, o kenarynyň beýlek kenaryna gözüň dogrudan ýetýän bele tugul derýalary, o kursan geçmez güm-gök sümmet okoýlary, adamyň aýyrdyna urup duran ak garly meýdanlary, ýeriň daşyny gurşap duran ümmülmez suwlary, hyýanyny janlyna bu üçin gözlerini ýumdy. Ol udup wagtlap şodurşuna durdy. Boňa ýöz boluşly devlet berdi. Soňra gözüni açyp, Mollany pesň ýank goýup giden kagyny eline aldy. Ony usullyjyk bilen syrnyň üstüne ýazdy.
Gözüne katları bellikler okumağıdır düştü. Anha hiyu, anha sarağıt, anha amideriye, anha bahrı hazır. O seyrettikçe onu goğu düşündü. Düşündüğün şu oldu kağızdan başını kaldırısı gelmedi. Kâin oturdu. İğirmek yağdım okurdu. On golünden gelen oktu. Taparagam nemedir burada da güymün yedi. Öz yanın tamırdı yedi. Megerim koşu kulyanlar deyip dövlet pikir etti. Ol ahirin bir işten yedi diyen. Başka bir güymünce gözde vuruldu. Dayagını çenep nemedir burada attandan mağa durdu. Öz aladası bilen başına kaybolu oturun dövlet. Ahirin taparagın sesine başını kaldırdı. Ey dövü, o geliyen atlıları uğrayamun. O bu taraftan sapsıp geliyen ikatlığını dövlet derre utanadı. O atlılar atası bilen koşmura attı. Oların birik neyem için geliyenliklerini bilecek koruyanı ali dövlet it seyretti. Gıdıklarını. Atlılar bunların yanına soğulman aşaklığını taraf geçip gidiverdiler. Atasının oğlun oğlum, koşmuradın dergine mağarları bir tellem yakıdıp getirilir mi diyen dövletin yadına düştü. O sonunu oyun makmal bulunduğunun sebebi koşmuradın elinin yaralanan üçünü ödüttü. Edil beyle hede olmağı şemeli. Bulun bir aladarı bağır bulurlu. Yönü göre bular neyde var yakarlar. Yoluvsu deyden yoluvsa, ağusu deyden ağu baryanı mengden okulur. Bileti gelicilik dövleti halif eyledi. Koşmurat dağının neyde baryanlığını saparagam, ayırdıydın onun soruldu. Neymi şuyundur onun sual dövletin yürüğüne düştü. Cevap bereti gelmedi. Gürrünü başka dağda soğununu kim görmedi. Baktı akşam yögüdü soğuramaklığı karar edip, ol her kalıda söylü güymünlü. Öğü aytmadılarının önün taparak koyunları bölüştürdü. Koçmurat da akşam öğü dövletten son geldiler. Dövlet olan neyre gidenini sorudu. Koçmurat sarılı gülümsüredi de gözünü yakıttı. Entinin yanını gidiverdi. Çoğunun ertesi dövlet dağı yine de kuyruklu depenin töğürüğünde gezdiler. Gün kuştuğu galı verenine ataşirepe veren Koçmurat yine de bulon yanının at salp geçtiler. Bir yağda 3. günem, 4. günem devam etti. Bileti gelicilik, dövleti haris özgününe koymadı. Atlıların geçiyen tarafına gidip görüntü geldi. Ahirin bir gün ördüğünü ütgödüp, sürüğünü gayrı tarafa sürmeyi dövlet saparaga teklif etti. Saparagın bileti geliciliği dövletin kuyunum sakı değerli. Ol hügüs füler adi oldu. Olar koyunların Koçmurat dağının geçip gidiyen tarafına sürdüler. Bir depeyanın üstüne çıkanlarını, ana taraftaki oytun meydanına at salışıp yürün atlıları olan gözler düştü. Atlıların arasında ataşir ipe bilen Koçmurat'dan vardı. Bunu neymiş idi yakarlar? At seyisleyelim ki? Yok. Onların bolsa at seyisleyene salim edin ok. Olar at salp barışlarına ellerine kılıçları bilen neymedir burada atlar sapyalar. Naydara bilen tanışyalar. Kâde her gaydı bir taraftan bir taraf okturlayalar. Kılıçlar sakıştıryalar. Zarkta zark ketsik ya. Meydan alat olun. Güpürdü, şakırdı. Dövlet dağdalarına sıpıgadılar. Neyem için şey diyenliklerini biliyemem deyip saparak mekerlik bile soradı. Sonra bolsa öz cevabını öyle verdi. Uruşa gerek Kalipecan. Dövlet yetini çıkarmadı. Onun yüzü aladaradı. Ol pekir köyünü yüzüp gördü. Olardan baş çıkarıp bilmen kopu uyadı. Şoğun akşam dövlet yüreğine daş bağlap Koçmurat'tan bir yağda yine soradı. Koçmurat dövleti üstü aşırak etti. Onu sen bilmeliler. Neyem için? Gezdiğin. Dövletin yüreği anzap etti. Onu sen bilmeliler. Gezdiğin. Sen katı görme, on yalıdat ulu adamlara daydırın oktu, Koçmurat sözünün ıydırın koştu. Dövlet Koçmurat'ın sedinlek ulumsuluk lavdına kendini vermedi. Katam görüttürmedi. Şu vaatlar Koçmurat'ın ödüne hedir edip gürrün beretinin geliyenliğine ağırlap durdu. Yönü göre şu gürrün devam ettirmeyenini, neymiş yönler iyi var gördü. Kaydıp daha soramadı. Sonun son uluk vaat geçmeyen bir gece öydakileri ulu arada koyup, ataşir epeder Koçmurat neyradır bir yere gürüm oldular. Bininensi gen duyguyu. Bir hepte çemmet vaat ören ağır geçti. Anne vaatın aladasının şenişağı yoktu. Gep sarığına göre. Gayın atası bilen oğlunun neyra giderini o biliyordu. Yön neymiş yöndür onu bir gedege mağdan oktu. Atası bilen ağzasının gürüm olmağı dövletinin derdeterini madara arttırdı.
Olar nire etdiler-ka? Näme maksatlar bar-ka? Ulak wagtlyg ama diýä bolar çemeli. Ýöne näme üçin gejetiniň alada galaşy kakas sagyryň gidegin näkiden emmeter? Oňullugy giden nälerler? Onu döwletiň süňňesi tutdur. Olaň soňky wagtda boluşlaryň iýin höýnokdy. Oňullugy däýerligini iýiliň arasyna çykanda da aňsy bolýardy. Näme üçin soňky günlerde oba adamlaryň hatda çağırgyn köpüdi döwletlere kiýine bile garaýan ýaly. Ola şu diýilýän ýere gidin bolsa gerek. Ejetim wagtda belli bir zat aýdan okdy. Ýöne käýinmäge oturuberýär. Şoň adam tutmaga da dili barına uýdýan. Onun adyny gonyp ýörenim. Diňe alamyn şadyny götürmeň atyryna kellesini etegine salyp gidýänim. Şol at bilen döşene kakýanym. Şoňa ýeti bilmän ýörenime bar. Düşünäýme hatda. Hawu. Olaň gidişi dogurdunym ulak wagtlyk däl ekeni. Ýene bir gün ýerde turanyny öýüň bir dowlunyny üstlerine içmek ýapynyşyp ýatan atasy bilen agasyna döwletin göz düşdi. Olardan pikirleşýärdi. Olar gelişinem ýüzlerini garanka tutupdurlar. Yarganat ýaly dünýä ýagtylmaka öýel hugurtgylaryny sümürip durlar. Olaň ikisi muklap ýatyrdy. Goşmaralyň ýatysy beýinziripdi. Ol ýygy-ýygydan iki tarapyna agdarlýady. Gızgın galan adam ýaly samraýady. Tüpeňler gylyşlar, ok gaplary şem gelen ýerde şaşyp ýatyrdy. Goşmaralyň ýatsygynyň aşagyndan tapançaň ýogyny niri çykyp durdy. Birem turun andy bagyt öý işleri güýmen pördi. Onun tesini çıkarman ýörüşine döwlet begenini. Demek hemmedat yer berdi. Ýöne güli ýüzüni näme garýagy? Eje, atam dagy näme işedip gelipdirler diýip döwlet ýolgynyň çykyşyna soruldy. Ataň haza gidip gelmänini senem bilýän. Näme işedip gelenliklerini bilesin gelýän bolsa, ha ilerki kölçäň ýanyna bardy görej. Ejesiniň aradasy döwletde geçdi. Huwatyly bileti geljilik onu eýiledi. Ol bir kagaz şöregi howul haryp okurdukdan geçirdi de ilerine tarap haýdady. Öten awşam bir hadise bolup, onun obanyň ähli ýerleriniň habarlygyny döwlet öýlerine uğranmadyny aňlady. Onun gözü ýöňü bilen goňşulary beýbulija düşdi. Öýünden hol beýrek çykyp şekerjeňläp ýören beýbul totum. Waq siz düýbünden bir habar galypsyňyz. Ýar gydiden aganyň soň geldiler. Dünýäň zadyny getirdiler diýip aňa tarapda goňşuny gurrun berýärdi. Asal udyň ýeje dükürdi. Adam şu anyk boldurdylar. Şu diýildi bir bollu. Agy saňa ýalanmaň açyn. Aňarka käliň içimallan gullun garnakdan dostly. Hi görsene. Hidrizini oturýarlar. Sen ýöne goýaýgyn. Gumrulaýyn uýrup duranlar. Döwlet olaň duşuny geçip gitdi. Şepine gürlüp, ýüzüni görüntü tarafa tutdy. Aňyr ýanyna iki tane aýalyň, Tanzar Peýalwanyň aýaly Täş Sultan ýeňe bile Polat Merginiň aýaly abadan gara. İkisiniň gürrüň döwletiň gulugyna hasam ýakymsy degdi. Bu daýdan gorkmaýarlarka? Utanmaýarlarmyka? Uýurmaýarlarmyka diýip ýakadan tutup duran abadan garanyň hamar-samar ýeşdilýärdi. Onuň ýüzüne göz düşende döwlet howpurga berdi. Goýa. Atlaryny tutma wür diýip Täş Sultan ýeňe oňa ýuwut berýärdi. Nähili hadise bopun nuny. Döwlet inni kemti aňdy. Onuň aýaklaryny yskyny gaçdy. Ýüreginiň bir zat mınçylady. Gölçäň töwrüňäki gaýdy gaýmalaşyp daşdan görünýärdi. Ulug assaplaryň atarynyň uğruny gara başlaryna gaý bolup ýören atly ýaragly dir adamlar, aňar källek agyllaryň, ýylgyn jeňelleriň arasyny görünýär ýetişik geýimli, aýarly erkekli märeke, mal türleri biýgytyar göze kaklaşýardy. O taýdan eşdilýän adan suwanlygy belki sygynlarda da üýüşüp diňläp durunlar bardy. Atarlaryň arasy bilen geçip barýan döwletiň o tarapy aýagy çekmedi. Şonda da ol çaltyrak ýetmek üçin howlukdy. Näme üçindir bu atlar itlerden gorkunokdy. Aladary öýlerini ýetip ýaly, o arasyndan geçip barýanlar itleriň bugün işi ýokdy. Her bir öýüň duşundan ol müýünlügäp geçýärdi. İlerlerine tarap binşergen duran adamly görünni, duşlarynyň çaltyrak geçip bolup ýadyny satlandyrýardy. Ýeginni gyzyp kişelýärdi. Ýygrylyjak barşyna awa men ýadyr bir ýere uğran Tanzar Peýalwana salam bermägedi, oň bogyny tutmady. Peýaladanlar. Ýene de bir şoför pelitdirler.
iyiliň üstüne bir musallat getirmeleri ýaşy diýip. Garlasyny ýegirini atyp ýoluna uğrap barýan ýaşulynyň hüňüldüni eşitende o hasam ýygyrykdy. Kakal gidenne hem. Döwlet aladagy almanny. Ýöne onu bir gedekki ýaly ýygyrylmanny. O gedek uly ýyl olary hormat bilen olara awry, ýeňiş gadanmagy arzu edipdi. Döwletleriň öz öýleri bilen bilelikde tolgunypdy. O gidişlige. O tolgunjy has tas her bir öýdeni ýaly şäherikdi. Olay dişleri ýaly uly ýyl bilen gelen toýda bayramdy. İl gidenlerden köp zat kantamady. Olaň salaman gelmeklerine sabırsyzlyk bilen garaşýardy. Kakatynyň halkyň üstündäki depeşe depetmek üçin gidýändigine döwlet düşünýärdi. Şonuň üçin aşaklykdan oň goňýardy. Onuň güregi näçe diýsen awýardy, emma dirurluk diýen zady duýmak hemme zatdan üstün çykýardy. Ulylyň başyndaky dirurluk üçin çykmak bolsa, kynam bolsa goňuşlydy. Şoň üçin nähirler bir ýakymlary da bilen, hasratly buýsun süleg edýärdi. Ilim gözüne dogry kapanyşy edýärdi. Ilim oňa hormat goýýardy. Emma bu gedek beýle bolmady. Bu gedek ol ýödüni beýsak oňaýsyz duýupdy. Wujdana çekipdi. Adamlar oňa hem mümkinlik gösterýän ýaly. Olardan gaşarak, çekerek durunlaryny kim görmeýän ýalydy. Bir adam ýöňünden çykdy, ýüzüni sapajakladyny döwlet duýmany galýady. Öýden çykmanyny kim görmeýändi. Kakady dendi. Sapar üstüne sapar gönderip öýdüne ýollaş ýygnapdy. Ol hakit ak günnü, uly ýylyň gözüniň alanyny, olaryň ak ýol baradaky alkyşlaryny alay-alay döýüşini görüp baýdygyny pasardatyp gidipdi. Atasa bolsa, ilerden ýylyň günden gaçyp oýtokdan oýtoga gizeden gize bu kodoklap şaýrany tutup durar. Garanka duglanyp obadan ýylyň, hatda öýleriniň hem panhynykdy. Dym diýip bolup durar. Olar uğradynam. Şoğul sapar ardu ederim nireg diýenliklerini, hasan geljekliklerini soranam bolmany. Gelenlerine de gözüňiz aýdyň diýip garşylaryny aýmadylar. İki dürüşdir högüççüňler. Çağırym dowumraklar nähil ahwalat bardygyny gözler bilen görmek üçin köçe tarap eňdiler. Döwlet ýüzüniň uğruna saparaklary howuldy. Gülselem daş eşige çykyp, adam şuwanlygyň gelýän tarapyna teredip durun eken. O döwlet göründen, "Ki oğlan, yüzündäki agyşy ýarulaydylar, näme boldy saňa?" diýip garşylady. "Al çalys." Ol öýe girip, döwlete geçiş salyny goýup berdi. "Ataňam goşmur adam sagaman gelleme. Bijirim gelipmidirler." "Hawa gelipdirler öýdýän. Ejeň bir näme ýynjylym ýa-da gatkaýyn ýämi?" "Käýilmejek many bamy. Bolmany eňegine sakal çykyp çykmanka, goşmur adam alaman nämetine gerekmiş. Gara wolukdan edýär. Dogumuny beýas gelýän. "Wy şapa ulsulga gidip gelen soň nähil bolduka? Nähil bolupdyr, hana etsene." "Mena göremegem, gaýdamda ýatyrdy." "Oýarsaň bolmadymy?" "Hey. Döwlet şu tarapy eýýän bir gerek gidip gelen. Görün latlarynyň gurruny edip gutary bilmeýän saparak görüp kölçe tarapy urady. Kölçäni aňardy. Bu at gaýdy gaýmylaşdy. Uluga saplaryň hatarynyň şetindäki iki tane öýe ýegini ýaraly adamlaryň biri girip biri çykýardy. Çaý gaýnadyp nahar getirip ýörünýärem, ähli diýen ýaly dil adamlardy. Beýler gylışdy. Uşaklarynyň asty tapançaly. Baýta edem şolaryň arasyndadı. Alamana olam gidipdir. Ağırlaryň içinde arkasy eýerli atlar edil kökörlen ýaly. Oglanlar kän ünden berip durun ýokdy. Saparak bilen döwlet tirkeşip aňardaky ýetirleriň ýanyna geçip gitdiler. Käliň şinin görnüşi gatyp hazygaly. O taýda oturan 20 semet adama gözüň düşenini depet açyň güýçüp gidýärdi. Olaryň eşiklerini teredeninden, gepleşleri diň saranyndan dağı içindäki galalaryň adamlardygyny derrew bilmek bolýardy. Erkek adamlaryň ýaýlysynyn diýeni iller daňylgydy. Getirilenlerin köpüsi aýal bolup olar erkeklerden beýleräkdi. Aýratyn ýerde saklanýardy. Yetirlerin ýanyna 4-5 tane elleri gamsyly seleň telpek aýlanyp ýördi. Adamlaryň eşigi sal-sally. Köpüsiniň ýüzi gözi sypsyrlandy. Yarallarym vardy. Aýallaryň haly has erbetdi. Ýaňa göze görününce gyýdan başlap ýaşy 40 bile 50-niň aralygyndaky 12 tane aýal maşgylany göründen döwletiň ýüregi jiglap gitdi. Olar uluglaşykdy. Öýdilleri nämedir bir zat diýip gyýyrşýardylar. 45 ýaşlar çemetinde taşana çal tepen, zülplük, ýygyrt bolup giden güllü köýnekli, pazarly bir aýal
her zat kim bolsa ýanynakylardan sarlyrak görünýärdi. Olar köşeşdirýärdi. Görnüşine göre kimsini göwnük berýärdi, kimsiniň yaratyndan ýady. Ayarlaryň arasynda 20 ýaşlar semetinde bir maşgala bolup, ol ýanynakylaryň ählisinden saýlanyp durdy. Onun udyň boyu iňçe biri, daňlak göwsü görmäge, göz gerek ogadyn ýüzü, bilek ýar ýogyn taşlary bardy. Onunki ýaşlarynaky edil şoňy meňzep duran başga bir gyz oň ýanyny aýrlanyp okdy. O jagal gyzyň aglap elin ayakdan çykyp barmagy ýüregini paralaýardy. Olary ankaryp duruşyna döwletiň aglynyň işi gurap gitdi. Ol goreleşip barany duýmany aldy. Ýaşazyk gyzyň derinden salaja geçip duran ak renkli köýnegi tolundan mikirdenmi tarymtyl görünýärdi. Gyzyň ulusynyň şigirlem güllü köýneginiň täzerigi bildirýärdi. Ol kakanyp silkinip garadardy. Ýöne täze bolmany garamazdan köýnegin goltugy ýumruk sokaýmary ýyrtyrypdyr. Agy bilen başyna gaý bolup bolsady. Gyzy özüniň aksyp duran tekini telini gawanjyňyk gülegizleýärdi. Galgap duran matany goltugyna gysmaklygy ýadydan çykaran okdy. Köýnüň aşagynyň görünýän aşagy bogduk içki geyim onuň sorlurak ýoňus iňjiklerine dartyp durdy. Burnuny gaýşagyrak köwüşi tozana garaşyp aýagy bilen renkdeş görünýärdi. Gyzyň üskün taşlary öňüm gasfurak maňlaryň üstüne dökülip iňçemik ýüzüni gelişikli burnuny zordan görkezýärdi. Gür taşlaryň aşagyndan onuň ogodun aly gözleri ýaşly perişan balkyldaýardy. O gözler näme hiller göwüsýärdi. Garaýagy daýal bu ýyllaryň ýanyna hemmeden köprek gelýärdi. Özüniň erkek adamyň kyýal ýoňy sesi bilen olar göwnüp berýärdi. An kolup duran döwletiň gözü birden aýlanyp ýörün. Atan ajdar gassaba düşdi. O wagty ören teýrek görünýär bolsa, döwlet onu derrew tanady. Onuň adyny ören köpeşdiýärdi. Ondan onuň ören ýatda galgys hyýrsyz ýüzi bardy. Güýa ýoldaşlaryna da ynanmaýan ýaly ýetirleriň arasynda köwüjeklep ýören ajdar öýlerin tarap goýulyşyny taparak gören döwlet çöp agylyň gapdalyna gizlendiler. Onuň ýerine gamçy ugrunlaryň gözüni ören mägeregi görünýär. Ýokary galyp iňmeginiň kynynärligini, gamçynyň talawlap duruşy, ajdaryň öz ýüzi gözü äli herekete maýdyp durdy. Boluşy nämedir bir dada agysyny pürköt gelýän ýaly. Gaplan ýaly terfi bolup ýörüşini, ol Xataryň beýlik çetini, aýarlaryň bolýan öýlerini de aýlanyp gaýtdy. Köp wagt geçmänkä. Ajdaryň baýra ýaly Azap Sultan ýeňgedi daş çykdy. Onuň bir el saçykly beýlekel düň çöküldü. Azap Sultan aýarlaryň ýanyna geldi, goltuğunnak saçygyny ýerde goýdy. Tögürünnak aýarlary seredip, "Alyň iýiň" diýip hödür etdi. Azap Sultan ýeňgäniň müýünrüýänligini, keseden üns bilen edip duran döwlet düşündi. Taşak getiriniň rehimdar adamdygy äli hereketinin bildirip durunan bolsa, aýallar oňa seňiriklerini ýygyryp seretdiler. Taşaga göwünü elurdular. Öz aralarynda nämedir bir zatlar diýişdiler. Azap Sultan ýeňe dügün şowy ýaýdan zıramadan açdydy. Onuň içinden bir keten köýnü çykardy. Onu şo odan gaýdy tutdy. Emma gaýr durun ýerinden gymyllamady. Onu ýansa onuň ýanyna dülpi bir penje bolup duran aýal köýnü dartyp aldy. Beýlelerine tarapdan goýberdi. Kurtan bilen anan mazaryny örtdi. Toba. Azap Sultan ýeňe başga iş tatdym etdi, gumoşepe ulaşan köýüne galyp ýydyna gaýdy berdi. Bu atlaň hemmesini. Ajdar beýlekde syňlap durdy. Ol ämter edip bärdini ulady. Onuň geline gamçy göz musallymy içinde ýokary kalp aşağı ýelenini zülplök aýal ýeşerilip gitdi. Onuň ýüzi erkek adam kyýal hyýrsyzlandy. Gazaply tesbire gyýgyrdy. Peder sokdy. Peder nälet. Aýallar uğraşdylar. Erkek adamlar tolgundylar. Bu bolsa ajdar hasam öjükdirdi. Ol erkekleriň alkymyndan peýda boldy. Olar ýaýdanyşdylar. Bir kysany zynjyryny şakyrdyp elini daldalady. Ajdaryň elinde gamçy olaryň arkasynda gerekmeşini oýnady. Bir pazygyl wakan syňlap duran döwletiň depe taşlary ýüşüp gitdi. Ajdar aýlanyp ýörüşine şep küdä goýulaşdy. Küdäniň gapdalyny atyň arkasyny täzelep duran adam: "Aýer ajdar, sen näme aýagyň bişen ýalda ululap ýördüň? Sana gelişek zat dälleri" diýip oňa habar gatdy. "Men sana ýolda syzdyrmadym, gotur. Näme bir habar bolan bolýan?" diýip ýerine arkasyna tutup duran ajdar bir tarymdan soň oňa jogap berdi. "Ýadymda. Belki näme bijeňiz kaýydy-da."
Näme birden çykmada siz alayjak boldyňyz? Men bijämden çyksa ýögün kasap edäý. Gereň bir gyrnak bolsun. Men onu bijä aladym diýär. Alarnam. Bijäme çykdy diýägedi. Bir golundan dartyp ötägçe bolsa ya kellerin kakarny ýa-da kelleni bererin. Barda şonu ýerine duýdur. Soň eşitmedim diýmesinler. Bolýa. Azdar ýene ýygyny. Ýetýärden ýanyna aýtdy. Oturak bolsa edip durun işini goýup öýe tarap uğradı. Biletiyercilik uğrunlarım gününe goýmady. Taparan öňe düşmek bile bolar, adamlaryň üýüşip oturan öýüniň gapysyny garadylar. Oturak öýe gelip galmagalyň arasynda tüýdarly. Algyrlar, ülümizden düýbiniň şepi var diýenleri. Bir iş koparwa gaýdyrly. Soňunyň näme oturjagyny entek bilýän ýok. Sen ýaňy howatyrdan başladyňmy? Diýip biriň gurrungyna güllü. Näme oturar? Ýöňler näme oturan bolsa ýene-de şoň ýaly borda gotur. Diýenjiň arkaýyn alsana. Gogo oturuň bir gurrunjy bar. Siz düşüreňiz. Hani entek tapylydyň. Bir ýarylsyn diýip orta arada oturan şepeliniň iki bar mawjudyny adam ýurlaşdyryny öýlendi. Gurrunmy? Gurrun ýogum del. Näme şunça melamaty başyna çekip bilen. Üstüne de şu mereken keşini çeken ýigide er diýmeli. Men diýjek bolýandadım. Şol jaň üstünden goýunga näme ýarasa bir zady ajdara bijesi berelem. Nähir görýäňiz şonu? Ala galmagal bolup oturan adamlaň bir bada gogurdy ýatdy. Näme gerek bu şoňa? Diýip es salamdan soň bir dulugy çapyk gartaňrak adam gepledi. Ay näme? On haýet ýerlerimiň içinde bir maşgala bar. Ortadan şonu alay diýilse, ajdar ýok diýip durmasa gerek. Ha, şo odan gaýdyýsene diýip, çetde oturan boyun howut ýaly bir ýygyň tiýesi çykdy. O gaýda bijesi berýmek bolmaz. Kimiň bijesi çyksa şo almaly bol. Aha, o ýigitden gözüni sarklap ýören başga da götdäl ýaly şo gaýda diýip kimdir biri güldü. Men boljeýdy peni şoň ýarsyna duşmanynym diýip dulu sapyk ýanyna ýigide gurrun berýärdi. Goturdaky göýe hiç biriniň kin eşitmeýän ýaly ýan goturoky "Nähir görýäňiz ho adamlar?" diýdi. "Geplap oturuň. Ajdarym kän göwünni ýykmaly ýigit däldir özüne. Ondan hem kän göwünni ýykyp berseň, näbiret däldiňiz on sokly bir köplügem däldir ha ondan gara. Gördüňizmi? Ölümiň şöpü var diýäni nireden gelip çykdy diýip zonluk barmakladan ýollaşyna ýüzlendi. O goýda warrak bolarly bolsa ortadan başga bir zat beräýek näde? Başga da gowzat gitdäle belli diýip çapyk oturup ýüzlendi. Ýok, boljak bolsa şo goýda bolmaly. Bolmady dur bermeli. Ajdarda adadar däl. Aha, gotur. Şo eger peride adam bolsa meselem, şo tornyň köpsine ha geregi ýok. Bilehe zat gerek. Bijämde şo düşünledi, biz onu üwäp pul etjek, düşündiňmi? Ýöne her darsa ýedi berseň, şo adam bilen göwnäni ýerine olam dällip durady ýok. Kim bilýär diýip, jonluk oň alkymyny ördi. Ay, jonluk watyrjy da ýaýdan jaňam bolmasa no. Ay, bide bilmedi gaýt diýip, sapyk gaýrak çekildi. Onu ýança eline bakan nurup, ajdar gapydan ýatlady. O ýollaşlaryň ukudan ýa-da köpüljäp duran ýöňem şepalasy ýüzlerine birin garap çykdy. Hani adamlar çaý çörek işen bolsaňyz bidatlara gygyl ýaýrdy oturmaýanda işmedli bolarlyň diýdi. Erkim nähil demdiň bilen aljak boldy. Öýüne aşyrlygyna şo ýerde alsyn. Işa bir ýüzli etmeli özüne öweli diýip hiç kimden hes çykmadan sapyk oňa jogap bermesi boldy. Etmeli bolsa göreýsin näme? Entek ataşyrepe ýokdy. Näme şunça adam bolup bir ataşyre garaşyp oturmalymy? Ýeriň göwüň diýerek ataşyrmy? Geljek bolsa gelsin näýildiňine diýip gaňyrlanyna ol sapygy hemleti bile ýerli boldy. Ýatmaly benim gowurýan ýöne o baňşyny bu atlar gyzyl hergede oturmagy ejab edilýär diýip goturoky kösele stakanyny help etdirdi. Goturokyň ýer bäri bolup ejab edäşini bolsa çetdäk oturumdan bir duýdurmany güldü.
başga hiç kimden ses çıkmadı. Ajdar içinden geçip gelýän. Bugünkü ýaly tek elep gözlerini oturanlara birlay aýlap çykdy. Ana oturursun näçe edip. Oturanlardan belli bir jogap bolmady. Ýeri munça garaşyp durdy. Ýene bir salam gaýraty däýliňle diýip, nähilem bolsa taklap oturan sapygyň tedi töwürlä edijilikle çykdy. Bir gaýratlar. Oturgunna bir topar bolup, mortuňyzy bir penje edişiňde. Habardar bolun birden ataşyr gelip, menden bildiň edipsiňiz diýip, bir ýanyňyzdan gylışdan geçiräýmesin. Ajdar gelenden soň bir näme bilen alan goturoky, aýbawdaşyň gura oturan ýeriniň ýeke dyýdyna galyp, ýollaşlaryny istaşyrra getdi. Mene şu adamlar bilen ýürek edip ýurt sapmaga çykyşymyza haýrandyryn. Şonça kişi bolup, ol jaňyzy ýöňiňi paýlaşyp bermejek bolsaňyz, ol jüssünler birine hyýla paý edeýin diýseňiz gaýratyňyz satmazak bolsa. Aha, soňuny eşitdim diýmän. Bize goşşoňyzy, goşmajaňyzy bilemek, ýöne şo gyz ahyryna ajdaryň kulaýmaly. Başga adyňy men bilemek. Bir wada hiç kimden ses çykmady. Biri-biriniň ýüzüne teretmek utunýan ýaly oturundan hiç gaýtdy başyny galdyrmady. Zonluk sag barmaklary bilen ýakyn dödüşdirdi. Bir zat diýmek ýal etdi. Aňyr çetde oturan biri ýerinden turup duulun ahyrga duran galyzyny aşağı düşürdi. Onýança ajdar bilen goturokyň arasynda oturan zonluk olan alkymyny ördü. Gotur, sen nimede oturmady, öňüni başla. Hamala sen kägeleli. Awa gazarat vermede tut başyny. Gaýry durun namart diýip sapyk oň arkadan aldy. Näme üçin ýokman men başlamalyşym öňüni? Haýry biriňe paý men nalýaňyz. Aýdyň. Zonluk elini oň ýakadan atdyrmady. Ýok, başla öňüni. Ha, näme otyrdyň? Gatwar başlamadan öýtmegin. Zonluk guruşkan horodu ýar hekkere ulanna, ajdar ony dalamakçy boldy. Zonluk, sen saka bolmaň behet. Başlamaly bolsa gaty başlar, ýöne gozo siziň ataşyr kakaňyzdyr. Şoň süýnen bir, siz biliň ýerimize düşübilmersiňiz. Sen başla ýöňüni, ajdar. Her kim bolýanym bolsa men jedel üçin, sen şu edek ýerine düşöýün. Sako başga urun bilenmek, ýöne goturun ýankaýdan ýadynda bolsun. Birem sako diýip dilini uzatmynny. Ajdaryň gözleri aýgatlyk bir ýyldyry. O ýerinden turup gapa ýöneldi. Çyksak bolana ýerine gaňarly. Emme ňa da aýtdym bolsun. Oturanlar ajdaryň ýerinden teridişip galdylar. Bildirmez ýylgyryşyp goýdular. Zonluk öz pikirini gizlejek bolmady. Ol haş edip oturuşyny bizim äsen güle gyýdawamyz ýok. Ýöne ataşyrty sırtyň bogu tutmaz asyllyp oň ýerinden teslendi. Dogry dawally. Mallaryny öýre akitmek ýadyna düşdi diýen saparak döwlete gaýtmak teklip etdi. Emma döwlet güýnemedi. Ol Almançylaryň arasyndan ýaňy bolup geçen gurrunlaryň atasy gelenden soň nähil dowam etjegini hakyny arady diýdi. Neniň arady etmejek? Dawagyaryn şu wagtlar bolardy, gaýy etmezmi? Bularyň gözlerinden owat agalaryň zäher taşyryp duraky. Gaýra tarapdan gelýän Gosmurady gözdeşenini döwletiň ýüregi jigläp gitdi. Olaryň adam baryny garaşdyrýan üçin kumlanyşyp oturan bir ýyrtyjylar ony ýaray mahala berdi. Döwlet agasyna ýaýdan jaňlyk göre garaşdy. Onuň ödem ýaýdan ýan der bolsa gerek diýip ol gaýy etdi. Gosmurad gulaýa geldiçe döwletiň güdündäki ýaýdanma geňirgen malamaty bilen gerekleşip urundy. Ol süňňi ýeňillik bilen iki kaptanyna baksaklap gelýärdi. Ýanyp duran Petrek gözleri bolsa alakçaýardy. Onuň bolşundan ulumsuzluk alamaty hem mezem bildirýärdi. Döwlet seniň tek näme görýär? Ajdar halaň ýanyna bir gel wakalyp pikirlerini ýaýdandy. Gosmurad buloň duguşuna gelende beýalçyklyk bilen gözüni gıpdy. Birden burada ýadymny haýalatdy. "Ey döwge, men gelenimi näme bildiň? Näme goýunlary ekden ok?" Döwlet oňa näme jogap berjegini bilmedi. Öýüň gapysyna baranna daşarda aýranyp ýören Almançylaryň biri "Ataň näme gelen ok?" diýip onuň sorady. "Men näme atama çoponmy?" diýip Gosmurad oňa göjekli jogap berdi. Ýaň elýäka agasyň güýünde ýaýdan jaňlygyň ýokunynyň bolmagyny döwlet inden anlady. Gosmuradyň jogaby döwlet haýran galdyrdy.
Ýeňsedinden syýndap durun döwletiniň gözüne olýankysynyn daýgyranyny ýaly görünýär. Etli haramdan ataşyr epede geldi. Ol atynyň zylygyny adamlaryň birine berdi de öýe girdi. İçeridäkiler göz aýlady. Hani ajdar? Gelsin paýlaşady gelýän bolsa. Ýa-da noňa garaşyp oturmalymy? Oniýan ajdar geldi. Ol ketini skyrman bir çetirek oturdy. Emmäme ýygranysty öýdýän. Awa herdar. Hani näçe paýetdiňiz? Aýyn hanäme on mir adam. On mirdiň aýtmasaňam bilýän, näçe paýetdiňiz diýip men soraýan. Ataşyr epeň ýanyna oturan sapyk. Alha näme hataplar berilýän herdar paýy, öý paýy, han paýy, ay garaz. Ýene de näme her paýy diýsen diýilse aýdyşy berin. Serdar paýyny üsledetsek näýir görýäňiz o adamlar diýip zonluk ýollaşlaryny öýlenýär. Bolarly. Bolu bilýär. Ýollaşlarynyň bu işlerine göwün ýetmedimi ýa-da nebisi şagyrdyn diýdim ataşyr epe. Ýeri. Maňa 2 paýy bolsa da bar. Men fiýaly hudyt däldi. Bir kızanysy ataşyr epeň sözüne güldü. Öý paýy etmelimi diýip bir ataşyr epeden sorady. Näme bolupdyr etmän? Edile gelýänler diýip ataşyr epe jogap berdi. Han paýlar nähili diýip ýene ataşyr epe güldü. Onu ýöňde men bilmän. Göňüňde ýaran nedi berin. Ay bu wagt öldürem ýok, oturup bereliňle diýip oturup çykdy. Aha, düşür ýalam däl, ha urady ýaly bir görseň alyp otur. Bir görseňem paýyň diýip barsaň, maňlygyny berjek diýip, ozokdaky oda bir topar siyimi sokuşturup oturan bir töwe goşuldy. Uýatlatdyň. Uştanny peliňi dadan ýaly paýy beräýmän. Barsaň edil ýyryňy italaýamyş. Be, o näme gowda? Hocam şükür ýaly mürehet etseň sümürüp oturmaýan bolsa kemim der? Ay gowsa şanam adamdyr. O az görüp gatyrgyn ýanlaýmasyn, zatdan ýylyň soýan bolmaz. Aýdar otur da otur hanam. Özü suatlary adyrganyp adyrgar diýýändir. Ay bolmasa oňa gyrnajyklaň birini beräýmeli borda. Gyrnak kalk ören näýärli bolýar. Ýeriniň agrat adamyňam zadyra oturup berer. Ay sen aýtmasaňam şolaň 3-4 sandyga ýüregiň daşam murteretçi. Waq şonu aýtsana diýip beýleden bir 10 gün tasdiklady. O birisiniň dagy tiredişiniň nazyny aýt. Gözüň ak ýagnyp barýar. Ol tuğunalmur tuttum gül dağın yavan jereni ýaly tadygyp birdiňde aýt. Gördüm, haň ýaly ýerde taýdaryp dur. Bir soňa teýenir hökledi. Be, seni ýem aýal maşgalalara ýylurmaga ýetişipsiň o. Ay aýal maşgal bolup beýlek bolup gyrnakdyr daray. Ataşyr epe dawalaşýanra tarap nazarna aýlady. El bolsady, ýagşam bir gurrun tapdyň o. Ýagşam alamany çekendiň o. Bir sirkeli gyrnaw görüp akyl goşlaryny ýitiripdirler olar. Naşaryň öňünde ýejilen adamdan batyr çykmaz. Aýal barlyk gaýratyny has eder. Asla aýaly adam ýürek bermek namartlygyň alamaty. Ol adamyny pedeldiýänler diýip gapdylan biri 10 gün tasdiklady. Biderek lakkalaman behedelim. Han nip bereki diýip zadyň hedetini gasyr gelmeli. Dursun. Şo wagtda şeýle çykyp gelen ataşyr epeýanyň goluragyna düşdi. Herda, ol uýelnagar ahuň aýalym gelipdirle diýdi. Oňa näme diýjek? Uýelnagar ahuň aýaly? Ay, berin orda onun bir paýedyň diýip ataşyr epe habar getireniň käwre has gaty etledi. Aha, saga many iş bitirip gelesinler diýip namazyň ýerdinden dilegimi eder ýaly, gowy bor ho. Ýere boldy diýip ataşyr epeýanyň 40 kez çykdy. Anyň näçe paý boldy? 14. 14 boldy döküm orta. Adamlardan bir kısanyzy düýpdäki 3000 üstüni ýapylgy duran keşäň syýryp aýyrdy-da. 7-8 sany agydyp gözeligi argyş şuwul orta götürüp taşlady. Başga bir kısanyny olary orta edildi. Her dürli mata, dürli geyim, dürli kızamly şaýhep, dürli ýurdun möhri basylan metal pullar, dürli daşlardan ýasalan hünjüdir monjukdan ýa ortada küdemeli geldi. Töwerekde oturanlaryň gözleri ýyldyrady. Gaýhydyr biri agdan tuwardyp, ana şo wudun şaýlary, şa çetki daştamyň sandygyny döktürip aldym diýip şaýlaň lumy ýerine tutdy. Sapyk oňa hyýrty nazarna aýlap goýberdi. Eri, eriň sokşartmasana.
İlem azabı seni naz etmedi. Olcanın başına oturanlar şaýt epi öz başına. Metal pulları öz başına, gymmat baga daşlaryny ýataran datlary öz başına. Matalary, parçalary, geyim gezimi öz başına edip 14 ýere bölüp başladylar. Şu wagt daşardan gelýän aýal teri içerde ýakylan mümkün özüne çekdi. Ayu Gosmuradyň atasy, sagamany iş bitirip gelip seňe gözüňiz aýdyň diýip Bibul totem şerik girdi. O adamlaryň köplüğünden susy basylmady. Yaraglarından, yeskun sakkallarından, hıyırsa sıfatlarından, sımgıdıl bolup durun gözlerinden bir vadi heder edip sagınjak ýar etdi. Emma tizden öýündürläp, öňkü şaňy sesi bilen sözüni dowam etdirdi. Tügeleme, sagaman geldiňizmi? Hemmäňiziň gözüňiz aýdyň. Alla näme guly boljalap, maşgalaňyza sagaman gowşan bolsaňyz, tügeleme iş bitiripsiňiz. Alan oljaňyz getiren gulry gyrnagyňyz derdiňizde yarasyn Hudaýym. Gelipdir diýseler, hemmer gözüňiz aýdyň diýen hemmer gutlap gaýdaýyn edim. Tügeleme şeýdip başyňyzy saranyňyzdan bolup görsün. Bilen merden näçe diýseň, işleri şogul bolsun, awganly bolsun diýip dileňizi edenler. Hani harman üstünden totemejeňde näme şeý tel berjek? Olarlarym hangranyşyp oturan adamlardan bir kysany "Büne belada o" diýdi. "Özümiz doýurduk diýende sen garlyňmy?" diýip estirmez etlemni. Bir paýedlerine mal görýärmika diýip ataşyr epede hümürünü. Bibulece garasyymyk adamlaryň hyrsa garaýşlaryny on şoklun hem berip durmady. Wah galyň dili ýeňil gepleşseň her haýsy bir zat diýjekdir diýip o gapdanyna sallanyp kirniň derdinden ýalrap duran gaýşgaply heykelini ödüşdirdi. Galyň nalaçy diýen elinden dat gelmändiň hakyt ýeriň derdine yaran namysyny ýerine salmak üçin başyny etegine salan goç şiitlere dil ýetirjekdir. Jahanım şoňa ýanýa. Bular hakyt sarsmaz galamaz, ýylymyzyň günümüziň penakärleri ahyry. Gul elinden gelse seni günnede taýlajak, oňary bilýäňiz. Oturlardan biriniň Bibulejanyň göwgüsine kelledi göçdi. Adyly şu ýigitleň janysa bolsa adam size barmagyny batyryp bilmez diýip o güpüledi. Ataşyr epe daş ýüle hiç tat bildirmedi. Oljanyň başynda oturundy ýöldü. Bibule oljaň üstünden bir peşkeş bulady. Baýla oturan adam işmiň ortasyndan bir ýüpek parçany aldy, Bibuleje tarap oklap goýberdi. "Al Bibul totem, beseň hut öz paýyň." Matany garba balan Bibuleje "Eliňiz gözüňiz diýet görmesin. Toýuňyzda gaýsyn, her nä inne kirek boljaňyz, mundan meter oňsun" diýip çykyp gitdi. Zatlar paýlanyp utulanyň soň bizatmaly boldular. Düýetakdan bir goşagyç gumulak getirip oňa bellige dişdirdiler. Öýl belligine görä her gumulak bir adamyňkydy. Paýlar hem özüniň artykmaçlygyna görä tertipleşdirilip goýulupdy. Gumulaklar çykanlar goýuluş tertibi boýunça öýl paýyny almaly. Belli edilen gumulaklary bir ýeriniň telpigine saldylar. Oýnap ýören owrunlaryň birini çagyryp gumulaklar ýeke-ýekeden çykartdylar. Ähli zatlary paýlaşyp oturanlardan soň oturan ýerlerinden malum bölüşildi. Soňra ýetirler paýlaşmaga gerek geldi. Taparak gaýdalyp döwleti gysga urdy. Emma döwletiň ýygy aýagy çeken okdy. Ýönem özüniň kulörüň bir ýyrtyjylaryň arasyna düşenine daranaýma kowpum sogulupdy. Üstüne gassaplaryň hatary giýirim çykymyň gaýda gaýmalaşyň köp bolmagy heretmezden adatdagydan tukat has hem garasymy görünýärdi. O adamlar geçip barýanda bir wada bu tarafa seredip durýardylardy. Ýene aňyryň tarap gidiberýärdiler. Goýa bir zat ýokuşup barýan ýaly hatara hiç kimiň ayak basady ýeren okdy. Bir güräýme owa däldi, Mazarstanlyk ýalydy, gorkunçdy. Ol goýulupda hakyky dünýä däldi, aýylgans düşýär bir ahwalatdy. Hatardaklarym öýlerim ýylyň gelini küýsep durýan buru semerde eldiler. Ýetirleriň töweregini gelip ýören owrunlar, ulularyň bäri uğranlaryny görüp aňyrak çekildiler. Alamanslar bennilerin gaptalyna gelip ayak çekdiler. Öýle işlerini başladylar. Ilki wada çekenden bolsa, ula adamlaryň ýanyna gelenni döwlet duýman galdy. Kime haýsy eterke? Öýleriniň bijetine kim düşerke? Şu ýürek bulun çatarda gelip ýörünligi üçin wojdan azap berýän. Onun ýödüne bagyşlap bilmän ertirden mer ýüregimiň sıkılan turan döwlet bir bije bir gadatlandy.
Öz ýüreginde ören güýçli bir islegiň bardygyny duýup başlady. Onda da ýetilik bilen. Ol şo syrdan moýly gyýdyň öz bijerini düşmegini isleýär diýen. Hawa, bu şeýle. Bizle onun kalbyny şeýle bir ýelepdi. Ol hatda özüni herlin bäri ýergen pikirleri hem ýadyna çykarypdy. Bu näme alamatyka? Ol hinili şeňle şonuň ýalysligi duýup gördümika? Dogrudan bu näme alamatyka? Birden o başga bir ýerine düşüp ötänsi. Döwlet howsala bassy. O nämelerini bilmedi. Belki atasyna aýdyr. O gyýdy bijehi almakly haýyşydyr. O serdar ahyry. Güý. Onu ajdara badyr. On yankı odu köze düşüp görmedi, şoğu yedişiyün ahyry. O edil sapşaýmadymy? Eger yerlen alraýsa da ýöni ýatmaz. Yerde işte ahmallyga salyp çykar. Ýöne göre. Döwletiň ondan el götüren ok. Şonuň şüýlen soňuny saýmak pikiri ýok. Oňa galsa, dogrusy kim bilen näme bolsa bolşaýjak. Hawa, ýöne göre goja näde baýdyp borka. O mony hili galar. Hey, şu goja göre näme? Ol bir wada döwletiň näme diýjek bolýanyny düşünmez. Asla onun şeýle söz çykyp biljegini hyýalyna getirip bilmez. Iki ýa-da üç gede gaýtaladyp sorar. Soňra orada gaçyet bilen güläýmek ihtimallydyr. O gülkü ýaňsy bilen gahardan dogry gülküdür. Soňundan bolsa, ah, sana gyýyl gerekmi? Asan ýetişdiň. Muň aýdýan zatlar men gulawmy gelýär ýa-da sen mi goçum? Dip Goçmurady ýüzlenir. Goçmuradyň şunuň ýalda tapsa armany ýokdur. Ol atasy bilen köpülün öýe diň duş hatabyny gürleşýär. Degişýär, gülüşýär, ýaňsylaşýarlar. Iki de ondan bay ýaňsylaşarlar. Ýok, döwlet o barada dilinem ýar bilmez. Asla atasynyň ýanyna dili diýen etmez. Ketip bokurdugynyň bäri geçmez. Döwlet ýerden ýudundy. Aýarlar tarapy gözüni aýyrman seredip duran döwlet alamansary peýda bolundy. Olaň hem gozlaryň tapyp uğranyny gördü. Olar aglaşýardylar, söýgünýärdiler. Ol oğudun gyýy näde ýaky? Ol ýuh kuzyk ýaglyk bilen gözünden aşagyny ýapyp duruşyny bärini garaýar. Agysyny goýupdyr. Ýöne turguny ýanyny bildiripdir. Ol gözüne gyrpman bärini bakýar. Delmirip seredýär. Kimi seredýär? Bu ne bolar? Aýallaryň alamansary babatda ýigrenişden başga hiç pikirler bolup bilermi? Bu näme mulluka? Döwletiň göwünni gabanzygyny gemiňdeş geň duýgu eýledi. Ýüregi awat gitdi. Gyýdyň kime seredýänini gaty biledi. Ol bir gedek aýallara bir erkek adamlara garady. Kimiň nazarlyň nire göwnüň ýanlygyny ketgidlejek bolsa ýyranışdy. Birden onuň gözi Goçmuratda saklandy. Ýoldaşlaryň jedeline diň salyp duran Goçmurat gurrun arasynda aýallar tarapy bakdy. Birden bolsa, onuň ýerine salaza ýylgyryş peýda boldy. Döwlet nazaryny bir wada aýallar tarapy görüpdirdi. Onuň gözleri şol oğudan gyýda düşdi. Onuň ullukan gözleriniň gülýändigini döwlet şo uda garalykdan, ýaşmaň ýokaryndan duýdy. Gyýdy emay bilenjik, ýaşmagyny aşagyrak goýberdi. Onuň oğudan diýişleri salymjyk akçyryp gitdi. Hemişe egişäp duran ýüdem açyldy. Şu wagt o ýoňkyndan oğudan oldy. Terdaryň agtygyny bilip bolar, Goçmuratdan resmi şefaat tantamamyka. Ýöderine bir ýeňillik bermegini haýyş etjekmikäler. Döwletiň ýüde açyldy. Onuň begeniş duýgusy gapla boldy. Hawa begeniş duýgusy. Ýöne näme hiller bir aradaly begeniş. Hawa aradaly. Aradalylygyň sebäbi ýanky ajdarly tarapynamka. Diňe şomka. Dorlu. Bir ähir bolýar. Eger şeýle bolsa, gyýy bulan öýlerine gelnejek hökmünde barjak ahyry. Enelik mehrinden başga bir hil duýgunyň ýekezi uskundan bolmagyny bolsa, ol insançylykdaky iň bir pis zat diýip gadaplamazmy? Başdaky pikir her wagt onuň ýüregini bulamazmy? Asla hem şuň beri bolmalymy. Ol hatda dogry pikir etmäge ýetişmän ahyry. Ol diňe bir zady, şo gyýdyň öz öýlerinden başga bir ýere gitmediğini kuýdapdy. Diňe şonu isleýärdi. Gyýda seretmän dowam etdirip duran döwlet, onuň ýüzüniň ýene-de ýöňkü kaddyna barandygyny görüp galdy. Hawa, o ýene-de gamaşypdy. Gözleri ýöňkü ýal delmirýärdi. Şo wagt döwlet nazaryny saltlyk göl Goçmurada geçirdi. Agatynyň perwaýsyz nazarynyň başga bir tarapy göngendigini, biri bilen nämedir bir zat barda jeder edip duranlygyny, gaty kesip bile gülýänini gördü. Döwlet üçin hemme aýan boldy. Onuň ýüregi ýene-de ynja boldy. Goçmuradyň näme etdigi? İkelle berden we bagyta ol düşünenokmuka. Bagyt guşuny başa onan mahal tutmadyň.
gaýdyp gulatar almak ýeňil düşermiki? Gosmurat atlar barasynda pikir etmeýärmiki? Adamlyň arasynda jedel gidip durka zülüplük aýalyň çetirakda duran Gosmuradyň ýanyna goleleşen onu döwletin göz düşdi. Ol alkymlap geldi, çalgyrt dili bilen "Begoğlu, ay Begoğlu. Dilber hanım umur baqa sizin hyzmatynyz edesi gelýär. Hana haypyn gelsin, ona haypynyz gelsin." Ostowlukdanmy, parsylykdanmy? Gosmurat näme diýjegini bilmän ýeňildi. "Begoğlu, ay Begoğlu. Başa düş watandan, ata watandan jida düşüp, onun haly harap. Ol bikarar. Sen onun para olan jigerini merkem beler. Sen onu hiç kime berme, canım." Gosmurat hedini çıkarmadı. Aňyrlygyny tarap gidiberdi. Onun bolşy dogurdunum gen. Şeýle-de bir sowukluk gormy? Şeýle-de bir kütöklük gormy? Beýdiýsen, soň koatlarda bir mesele bardy. Gosmuradyň bir neme uwadasyma çykmandyryny. Gyýdy ýetişen enelerden bir kysanyzy Anwatyň ýanyna gelip, "Agyr, ýalym bolsa özüň göskeni bargan ýöne ogluň biýmahalçak, biziň agylymyzyň töweregine görünmesin" diýip gidipdirler. Owadan gelini owadan ýigitlerin eme Gosmurady kän halama ýandary barmyş. Ýa-da oň bu gyýda göwni tarapmyka. Şunun owadan gyýdy hi ömrüni görün barmyka? Munyň boyuny, fiýratyny, ýelini, aýagyny, ýüzünü, gözünü, mahlasy falan ýerini kim bar diýip boljakmy? Muň diňe gözüniň owadan näme degmiýär? Haýramy. Arada bir ýerin aýdaşy ýaly her kimiň bir hili tagam duýuşy bardyrdy. Döwlet gaýta ýuwdundy. Ýetirlerin sany 20 bolup, olaryň erkek göbekli 8, diýen maşgulaty bolsa 13'tü. Ýaşyny görämi? Boyuna fiýratyna daýaglygyny görämi? Gara ýetirleri 13 paý edip böldüler. Käbir paýa bir ýetir. Kädini 2 ýetir düşýärdi. Gaýtyny baş biýje, gaýtyny näçinji biýje derkäp diýip durkalar, ajdar Ataşir epäniň ýanyna peýda boldy. Serdar mene senden bir zady haýyş etmekçi diýdi. Aýdy ber. Aýsam maňa 2 biýjämiň diregine biýjesi bir paý beräýsiňiz. Ulu gowrasnyň çeldişine ajdaryň namysy diýendigine Ataşir epe düşündi. Gara bir dir urdat bar bolmagy şemel. Ol ajdar aşakdan ýokary ölçedi. Görýän göli öýe gaty diýer waýs ularlydy. Diýer waýs bolmasa gelmezdi. Hanaýt oň ýaly bolsa ýeşdi oturaly. Ataşyryň gepirişinden haýyşyň bitirjegini bitirmejegini düşünip bolanokdy. Ajdaryň bolşan näme hagyrdym näme gotulokym oňa kömegi gel. "Aha, Serdar kaka, bir ajdarymyz bar, bir gerekli düşe şu at düýe diýilýänim bolsa göwün ýekme." Aýdyňla haw, süýnüp sarkyşyp durmagyňdy. Bar ýok direnjegi bir paý boljak bolsa munşa gep owadan na oturmagy näme geregi? Onda şal aňar çetdäki duran gyýy ajdara berilýän Serdar. Gyýy Ataşyryň tedinden geňer gelmek atşyk ýaňsy duýuldy. Asynyň mer oň ýaly gyýy söýür bolduň. Saňa gelişek zat däldirli. Başga bir lokan gyýyp durjak bolmasa meňe garşylygym ýok. Anhaw ýigitler, teslerin ajdaryň näme diýänini hemmeň eşitdiň. Duranyň arasynda salra kümürtümür ulan ýaly boldy. Ataşir epäň ýanyna duran sapyk ýigitlerden bir kysantı bar. Biýjeli olan aglamy edäýsek kim bolmaz diýjek bolýarlar. Serdar. Näme olar majdar ýalyzda helakmyka? Oglanlardan hiç çykmady. Böyleşigi saltrak torat ýerine Ataşir epä boldy. Bar haw geregin bir gyrnak godaşa diýenki. Bar Allah. Ata biýmela dagy ýaş oglanlar. Entek görjek öňündedir. Gerekleri gyýdy bolsa entek ondan 10 esse oglaryň üstüne meltermen olur. Ýokçuly ýer degmänigden ajdaryň gyýdyndan Ataşir epä. Haýyne äwleyno. Sen adam şekilli bolup başgaly gadyryny biläýsiň diýip gyýgyrdy. Döwletiň ýüregi agdy. Galyn paýlar ýene-de biýje bile paýlaşyldy. Ataşirli Gosmuradyň 3 paýyny 2 tane aýal bilen 3 erkek adam ýetdi. Olaryň biri şol zülüplük aýal beýlekli bolsa, şol iň ýaşazyk beýdi. Her kim öz paýyny ekitmek surunny, ol 2 bazyny bir-birinden aýyrmak kyllanlar boldy. İki ýerden dat bidat diýip bir-birine sırmaşyp durdular. Gyýyklyga beýlerekden geçip barýan zaman agada sowuldy. Ol işiň anygyna ýeten soň naýyn saplar. İkisini bir-birinden aýyrmaň ahary. Öňkü ýugurdundan atenesinden juda salanyňyzy ad görýäňizmi diýip käýindi. Ataşir saňa näme gerek?
Sabır gıydın bakatyny sana men bereyin. Aşy alyp barýan bolsaň, ýa-da gelin edinmekçimi? Gelin edinmekçi bolsaňam, haçan agytyň ýetişde duýdur. Harjatyny ýödüm çekip öýüreýin. Goýber sagany barsyn tiňlisiniň ýanyna. Zaman aganyň sözi Ataşir epäni bir neme ýygyrykdyryny ýaletdi. Nähirim mortagul oýunyny garan boldy. Men garnakda agam ýok gülün, hällin şey daýma kelle gelmendir. Şey dip iki bajam ajdaryň kolmaly boldy. Oňa direk ajdary düşen gartaňrak aýalyň ýanynyň üstesi bilen Ataşyryň paýyna goşdular. Oturoku bilen zonluk şetiräge çykyp nämedir hümür edişdilerdi, gelip ýollaşdyryny üzerler. Aha, o adamlar. Hywa gitmek ýarymyz bar. Gaýhyň ýetiriňi, garydyň pulu çalışadyň gelýän bolsa, getir ýarparly. Alaman soňam köpsi ýetirlerini ýankylara ýarpagyny bermekçi boldular. Hywa ýetini eşitenlerinden ýetirler ýerlerden gaýgyryş berdiler. Zülplük aýal Ataşyr epäniň synyny ýapyşdy. Serdar ağa, ta ulun şama hyzmatyny edeýin. İstesen mena özün eýe bol. İstesen oldur. Emma ahywa satma. Zaman aganyň käýýäp gidennenmi? Ýa-da başga zatdan Ataşyr epe ýygy söwdäsine goşulmaly. Aýallara bolsa, "Borlu, siziň ýeriňiz bar" diýdi. Şeýdip märeke öýlenler dagady. Ýetirlen paýlanyp uturmagy bilen döwletiň öňkü howsalaty ýüreginde agyr ruha agyra peýda boldy. Ol öz üçin dünýäde iň gymmat sadyny aldyran ýaly garbanyp galdy. Kalbynda her ninem bar ýöýleri. Oğudan zıynatlary görünne sarsmany bilmeýän näme tanyş bir duýgu bahyrlyk bilen gabanjanyk peýda boldy. O derre tutuşdy, lowlap ýandy. Adamlar dagan soňa nära suwup öýe gaýtmaly boldy. Gelen soň ha tarasy bolup hiç ýerde öýüne karar tap bilmedi. Döwletiň ýüzüni ýeri gaterbet görün anlaby ýerligine halyn sorady. Emma döwletden belli jogap aly bilmedi. Anlabat onuň sebäbini diňe şuun kuwakadan gadaplap derinmegin duan ettirdi. Dünya gözüne dar görünen döwlet şöp küdäniň aňartyna geçip sessiz ağlap oturýardy. Sol gün giýişden soň Ataşyr epe garago sagan öýüne sagardy. Ol oňa ýetir aýaldy görkezdi. Anha, gaýdyny halataň alay diýdi. Menden saňa peşkeş daý. Garago saga beginjini iki bolup bilmedi. Aýallar göz düşenden zaňlar derrew zülpler saýlady. Indi saňa süň başy ýeri görmegi sagat aýal. Emma garagosyň hyýalyny bilenden ol aýal söwjäp uratdy. Sen garagos bolsa, man garagurtdur. Mana san hirede atmaýyn. Sen garna kalyňy hemläň daglaýyl. Elime bir baraň soň edil mumliplik ýaradyryn. Kötek güýçli boldy ýuňadyk ýere girýändir diýip garagosam haýbat ýaty etdi. Hile ýaly ýaly akmak bolmady ekeni. Sen şu adamlarla goşuňy bir goşdyň, soň gitdiňem gitmersiň. Paýda gölünim. Golaýma da gelmersen. Asıl san ýalamen hali bolmaz. Mandan yelenişek. Sen okunarsan. Man şu öýden hiç ýerde çyjagdal. Ataşyr, sen niçe dar şöýde saklar öýdýän. Maňa gelmesen başga birini satar goýber, hyýwa satar. Belki saklar. Sen ne bilýär saklamajyny? Dip aýal jogap berdi. Bilýän, saklap näme seni öýdi hele edinsinmi? Päy. O hele edinjek boldy sen ýaly garnagy şaka sende maal görünok. Eýle bir gore ýanda daldyr. Jana agrap durunyny seretmeden aýalyň sesine bälçiklik duýuldy. Sen özüň önemiň bary, özüň bugün getýär sen. Beli bar. Bolsa bekde. Garagosyň bolup duruşyna ýüzlemedim ýa-da zülplä aýaly hüýü allamy. Anna tamam arkamda tutdy. Garagoşdaý. Juda beýdim durmasaňyzly. Ýetire madam ahyry. Ey ha ola anna wagt diýen. Beýleksiniň başgalyk ýemi ýokly. Öýme bu wagt bol tapýasy diýip garagoş dylym etdi. Giýişden soň ýanyna bir aýal alyp geldi de garagoş gelin alyp gitdi. Ýene de toýnok sesleri. Gün giýjenden soň gaýra tarapdan inen ýödür goýun türleriniň aladalary bolsa bolmasa iki waka ýeňip ýören eşek dogurunlaryň atly etginjeklerin tozanyň derdinden şemarsyz howanyň ýüzüni top-tozan tutdy.
Şagarryň ýiti şaňy disleri. Ula adamlaryň ýogunas aladaly gykyrklary bilen garşýady. Atlaň kişiňemesi, düýetürleriniň boğazlaşmasy, eşekleň aňyryşmasy, itleň üýrüşmesi, kät olaň istirmasýady. Obanyň ýeňtesi bilen ekin meýdanyna tarap aslansa akýan ýabyň boýunyna gybarty bolup köpelipdi. Goýa gün gijerinden soň ýak boýunyna duşma wada edişler ýaly. Obaň tas uludy keçidi haýwanyň tany ýabyň boýuna bir ýerim çykdy. Olaň kimse malyny ýakmaga gelen bolsa, kimse içimlik su alyp gidýärdi. Ýabyň boýuna alat edem, gyzyl çyzyl kän görünýärdi. Ýegini suw küýdürmi de suw kädiri gelin gyzlaryň biri ise ikisi gelýärdi. Olaryň köpüsi aňadan howlukmaş gelişler ýaly suw alarlaryna mähätde gyzlaryny gaýtmak göre bolýan bolsalar. Ýak boýuna iki we üç we ýüşüp, tüýji gurrun esip duranlarym ýok däldi. Gyzyl çyzylyň ýelginine göterilip, İşe aladası bolsa bolmasa ýabyň boýunyna bahana bilen köwüse gidip ýören, at salyp ýören ýaş ýeliňem gözi kaklaşýady. Gatara öýleriň arasyndan aladaly girip çykýan aýallar. Mal haly güýmenip ýören erkek adamlar görünýärdi. Obanyň üstüne galan goýry tüssü. Owada ýuwsun urman üçin ýokarda ýörüksiz durun şal tozan bilen garşyp galýardy. Agyryjak ýys burnuň urýardy. Tizen garan katlaşdy. Guratogun matardan duýdanysy ýen gara bulut öňüm tüssä bürünün obaň üstünden ýöz agyrlabyrnatdy. Onu ýözüniň gara örtgünji bile ýapdy. Günüň ýaşan ýeriniň gyzaryp görnýän gyzyl şapak garankylyk bilen göreşe halis ysgynlandyryp damakkan ýaly garaly guruldy. Ol tizen asmanyň beýleki ýerlerinde deňleşip gitdi. Asmandaky ilk akşamky ýyldyrlar gabat garşyňdan dogun ýarymçyk ay ulyk wagt geçmäke goýras buldyň aňyrsyna girdi. Helki gün gejigenden soň köpeli uğran gybarsa bir garangy düşdüýse adarly. Adat boluşy ýaly. Geçden soň gurrumçylga ýüýüşip, ojaklaryň daşyna ýegirilişen adamlar öýlelerinde dagaşdylar. Gazgyn jedeller, gülük sesler ýatışdy. Soňra oba arasyndaky öçüwde ışıklaryň iň soňkusyna şendirdi. Adam sesleri bütünlüğü galdy. Adatdaky ýaly oba arasyndan kämunun atlan kişiňe sesler eşdilýärdi. Talapyna togutup duran mes aýgyrlaryň sesi ören safy çykýardy. Owanyň bu wagtky tutlugyna seretmeden göwnüň götürýärdi. Agyry suwanyň içini ýyldyrym daran ýar geçýärdi. Ök kärlerine biçak çürgülüni guruldylar. Giýjäriň ýarym bolanyny duýdurdylar. Gökgü daga sesleri owaň ähli ýerine eşdilip başlady. Dili tüýdüň kýal arasy ses owanyň üstüne bir sellem häkimlik sürdi. Giýjäriň bolanynyň miýady mesliginden mi? Nirden bir eşek gökgü dagalyň arasyndan öýdüň şatly sesi bilen zogladyp goýberdi. Edip. Ol henir öýd ýeňiniň ortagyny ýetmän owaň biri çetinden bir eşek oňa sesini goşdy. Soň ýene ikizim, üçüzim, beýaşydim, garad owaň içinde bir aýgyr eşek boldy, äýlisi aňyrşmaga başlady. Biri-birini hak goýup barýan ýaly ilki başlanlaram gaýtalap aňyrşdylar. Owaň içini dendere tutdy. Täl ukunda fakraklar oýardy. Har. Hey, sen ses boluşundan. Haýwanyna mundan uludyk içide mäwagyn, şuň ýaly ses güýçli tuwamyka. Bolsa-da ses paýlaşygyny hakyny alypdyr janawar. Bir sellem aňyrşanlardan soň olaň öýleri ýerip öýler goýdular. Geçekliň sesi hoşuna gelmänini mi näme, itleriň beş tanysy gazymyl üýrüp goýberdi. Bir kısantı bolsa megerem ýaltadyr ýa-da dügetdündir. Üýrmäge de gaýrat satmaýan ýaly uzyň ulady. Geçden soň howada soğatdy. Tekrarın üstü bilen gazlap gaýdýan soğuk şemar ýerini tikenekledi ýa-da. Niredendir bir ýerden şagal ordasynyň ýürek gystyrjy uğuly eşdilýärdi. Dünýäden bir habar oba bu wagt ýary gije bilen dağdan arasyndaky süýüzi ukuynyň hödýerini görüp ýatyrdy. Ukusy açyn. Oban ýatyrman ýerlerine girmeýän gozalarym bir ýem uka edipdiler. Öz hügüdüsini tamam eden soň ýeşil bilen gyşarşyny içmegine dolanyp ataşy repede uklap galypdy. Soňky günlerde onuň keýpi erbetdi. Şonuň üçin her gün agşam diýen ýaly arslan baby hiňlenýärdi. Gün ulyň mal ýerine geden soň döwletem bu günler gowukrýady. Ol hügdüýüniň ilki başyna uklap galypdy. Ene birdenem ol gözüni açdy. Deňşergenini. Binemeke. Ýene de onu oýaryn ýassyň aşagyny gelýän sasgyny.
şo güpürdüdü. Bir sarsgın at toynoklaryň ketinin başga zat däldi. Bolmanda dagy näme bolup bilsin. Şo bir gelek ejesiniň gara batyp ýygryn diýmeden, onun toynok seslerini baş oýurýan da atbamydy näme. Ol töweregine gol kurak etdi. Atasynyň tüýli ismeginiň üstünden terpip turjak bolýanyny gördü. Onyansa, "Hany turun haw. Derrew işliýişiň güle bolun" diýip Ataşyr epen kesitdi. Ulyň diýen etmedik ular diýenler. Olara gelip başgalany baskylasyn. Sizem barynda sırtlaryny ýalaň diýip, yaralaryny dakanyp ýören Ataşyr epäkäýindi. Tizen eýmen skýkylyp owaň üstünde ýaňlap gitdi. Göpürdü, takyrdy, gýkylyp uwully, öýdäkiň äri öýrüpdiler. Atady käýini Turka Goşmurat elini ýaragyny dakanyp, agyllaky sarpaýa galyp duran ata tarapy okturlupdy. Agylla bu wagt bir at bady. Ataşyr epe ara katlaryň birini neskesine beýleksini bolsa dilegini alyp gaýdypdy. Sapawura gidip gelenden soň dilegini alynan aty eýesini ýarynyň şeýtellin goşuryp, beýlekatyň bagasynyň ujunyň bolsa öýüne düşen erkek adamlary geçiripdi. Goşmuradyň ýa-ýandan çykan atady onuň bilen dalaşmady. Ataň barka geçiň öňe ýal sokçarmadylar, degme? Ozar näme üçin öz atyň berip goýberýär? Ýa gitmersiň diýip atlyşdan bolmadymy? Ana gördünmü? Men aydanım geldi. Yer bu wagt ýeriniň peýdasy ýok. Bar öýde bol. Berk dur. Bir ýaga haýynynlar. Şeýir Hudaň welmedet bersinler. Ataşyr epe gatyr gutur atlandy. Garanky derýanyň içinden çykan bir bölek atly asmanyň ýerine gara bulut ýaly bolup, owaň üstüne dökülipdi. Ýürek ýargyn küpürdi owaň derrew aýagy üstüne galdyrdy. Uyksu garşan adamlar gatyr gutur ýerinden galyp iki waka ele uruşýardylar. Näme barlygyny akıl yetmedik şagary ullun howduladyny, daş töwrükden eşdilýän gorkunç gıýkylgy zähirler ýarlyny ýaryp çyrlaşýardylar. Başlaryny daňynyp hasır gudur ýerlerinden turan aýallar, ýüzlerini ag eskidip şagaryny ýapyşýardylar. Saçlaryny öňlerine goýberen nowşa gyýdylar, başlary bogulan şuwul gyýdylar. Ýaň aşyryny kömürükdik suwan gelinler, howsala bilen ejelerini, ýengelerine gaýyn enilerine gylýardylar. Şo gaýdyşyna Ataşyr epe takra ýeňip berdi. O ýol boýy haýatlanyň haw diýip gygyrýady. Eýleden beriden oňa ses goşýandy başga da bardy. Saany salymyň içinde o adamlary takra ýygynandylar. Ýygynanlaryň arasynda ýetkinjekler hem garlylar hem bardy. Adamlar zaman aganyň agdyna ankarýadylar. Ýa-da dokma guşowynyň astyna tapança gysyrly zaman aga bir ýerde dayanman. Bökejekläp ýörün atyň üstüne aksam oturuşyna "Han halky Serdar halky ýoňuny soňuny oýlansa ýagyşy göli. Herne çygan bolsa bar bile badyr eylemeli bor. Tanjar pelwan. Ýaşyra ogullardan 3-4 saatany beýle kobarry beriň. Derrew habar ýetirsinler. Ataşyr usta ýagmar kerem, nepes sarwan, gurdudyň baýhet, ýagyň gurmegrak ýerine topbograk topulun. Allahny çagyryp ýagyň üstüne at goýun. Hadyr görün tekedir, Allah kuwat berer. Barın atyňyz şapgyr gylyjyňyz keskir bolsun. Zamana ötüdüň turup durmanka, başly barat atly gylyjy syrip, gıykılıp gelýän tarapa at goýdy. Döşün ýapyp duran jowur ak sakkalyny şemara ýykçydyp ýanyna iki tan ýigit bilen zamana hem olaň ýerinden eňdi. Ýagy bir çetden ýerinne, o wagtlar olar bilen garpaşdy. Gıykılıp gopkun hasam artdy. Ataşyr epe barşyna owaň çetirägine oturan tarhyn ýegenlen gapsyny debip duran bir nokturly. Kelleri demir telpekli, çiginnek, daýagy zahirlen Ataşyr epeňiň gylyjy sakyşdy. Ataşyr epe gylyjy ikilen salanyna zahirin tirsegi epilip giden ýaly boldy. Gylyj baryp sowda degdi. Ýara şaýyňa gurgun eken ýöne diýip Ataşyr epe hümürdedi. Gylyjyny ýaňadan saldy. Garşydaşy onuň öňünden zordan sowulup bir gapdyla bükür durdy. Ataşyr epe atyny depsedi. Dorat debeneklep zary bilen öňündäki aty enterekledenine Ataşyr epe gylyşdaldy. Gylyş atyň sagyrtyny degdi. At iki ardaýagyň üstünde 10 pa oturdudy. Üstündäki bir gapdyla agdyryp goýberdi. Ýykyryp sürüşip gaçan piýadanyň ýerinden kowjugyny bilmän Nurka ýerinden tapardy eşdildi. Ögürülmäge ýetişmänkä Ataşyr epeňiň uýrugy gylyp gitdi. Alkymyna peýda bolan atlar tarap gylyjyny aýlanyna gapdyrlyň gümpülli çykdy. Özüne ok degeni degmäni Ataşyr epe bilmedi. Beýik şöpüň aňyrtyna dugulundy. Şowat nirden peýda bolan gylysy udyň, goja köme okturly. Emma iki tane atly onum ara aldy. Ataşyr epe oňa ýetişek bolup gaýdady.
Şo wagt ýene de bir sömmük telpek peýda boldy. Ondan ýene bir tapyrda çykdy. Ataşyr epe birden naýdanyň darbyna gyşaryp gitdi. Atlylaryň biri gylyjyny göterip sıyrylyp ýere düşen Ataşyr epeň üstüne türdi. Dorat ýerinden ýetip gelen atyň dörsüne art aýaklaryny patladyny bir garmy gürmelik boldy. Oň üstündäki şiş telpeň ýerde ýatanyny Ataşyr epeň göz düşdi. Ataşyr epe ulyň aýagy bilen piýadalap topulan serwadyň iňjiginiň iňselin ýerine depip goýberdi. Ol 3-4 adime tüýdürilip gitdi. Ataşyr epe hatyrlap galdydy, atlanjak golpdan şiş telpeň ýagyryny oňurgostur Allah diýip gylyjy saldy. Gözünek demir sowutdan gylys geçdimi geçmedimi? Ýöne ýanky piýada erbet kesine edip gyýgyrdy. Ol düwdük bolaydy. Gylys ulyň birini gyşardan eken. Birden onuň üstüne 2 tane tokturly. Ataşyr epe oňa kömek bermäge algady. Şo wagt kaptarlar şepiň içinden gümpülli çykdy. Garakçylaň bir ýer serelip gitdi. Ýöne göri tarmaklaşykda öýüň beri tarapyna aýlanan garakçylar gylys ulyňam gyşardan ekenler. Şo wagt Tarykanyň maýyp atady tüpeňini somuldyp, şepiň arasyndan bäri çykdy. Ol keýtiklep garakçylaryň üstüne topuldy. Onyança garakçylaryň biri maýyp pahyryň böwrüne otlady. Ataşyr epeň 2 tane garakçy bilen ýüdbegi galdy. Ýagda ýogurlyk däldi. Emma ten bilmez Ataşyr epeňiň bolşy aman dilejigi meňden opdy. Ol gylyjyny bulaýlap gedem gyýgyrýady. Her süňüne bir adam alýansa, Ataşyr agdarylsaňyz erkekdiň gidebilerin. Gelin bir gaýratlar. Bereli gylyşly, bereli tapansaly Ataşyr sıtylaşýady. Zark. Gojanyň öýlerine şatyny berip görkezdigini. Ahmal bolsaň, alaýmanam durmajogyny garakçylaryň göz bakym etdi. Olar etlerini has gatalypdylar. Onu garö tarapga taşladylar. Galkansyz görünýän Ataşyr epe gylyjy bilen olaryň ikisine ýetişek bolýady. Käte ýeriniň udynynyň peýdalan düşmanlaryň ikisini hem ýerden terpikdirýärdi. Ol gatýa hülen meniň köýertekäň galagydyryn. Meňen tek maslygym size ýükdir diýip almurýady. Ene birden Ataşyr epe entreklep gitdi. Telefeginiň ýokur ýanyna agyrtdy. Yıkılmazak golp diýildi. Gylyçlaryny ýygyna aýlady. Ýene de entreklep gitdi. Böwrüne menirden bir ýerine ýiti tanzy duýdy. Ol gary ýaplanıp gyşardy. Ataşyr gutordy harap etdiler mi ýa-da başga bir zada gowulupdylarmy? Garakçylar onuň bilen tarmaklaşyp durmadylardy, öýe kürtä vurdular. Ataşyr öýdäklerin gyýkylygyny, garakçylaryň golda şakyrdalyp sanlyk aşýanlyklaryny eşidip garşyny işledi. Ýerden turjak golp ýanışdy. Öýüň gamşyny ýaplanyp ahyram dikeldi. Ellerini, aýaklaryny barlaşdyryp gördü. Ondan gamşy ýaplanyp ýugurşydan ýüregi urady. Öýde garakçylaryň galmagaly güýçlenýärdi. "Boşaý men alaryn" diýip olan bir gyýkyryp durdy ýa-da. "Ýok, sen öňüm kän aldyň, men almalydyr" diýip beýlek oňuny dawalaşýardy. Ataşyr epe tegelek aýlygyň 4den birini alyp almanka garakçylar öýden çykyp ýollaşlarynyň galmagalynyň eşdilýän tarapyna indiler. Şo wagt bir kysany oral aýarly gap geldi. Olaň iki ýerden Ataşyryň egini ýapyşdylar. Dahy öýe geçeni saltyrak. Birden ýene geleýmesinler. Ýene duşa aýtalar, "Saňa hede bermediler" diýip olaň bir eli urýardy. Ataşyr epe oňa harly jogap berdi. "Ay goýsana gyýy. Öýe girsek bolsam odal öý görmän gelimmi? Bar köýne söýne zat bolsa alyp gel. Bular taraly." Düşmanyň desti güýçledi. Töwerekden eşdilýän gyýkylygy görä owallaryň askynda ýanlygy aňdyrýardy. Näme üçin töwerekden gelýän kömek ýokdy. Ýyly gapyl watan düşman owa däli türe gurtarýardy. Owanyň gaýry çetinden ullokan ýarynly ulap galdy. Owatlaryň çöpüň alawy dik asmana çykyp bir goly ýagtylsa, ýan garyň ýakamda tütdi, burnuny urup ýüregini bulaýardy. Owadyň ýagtysyna 2 waka alaksa alyp ýören adamlaryň ulyň kölegesi gorkunç sulurly görünýärdi. Olaň aýaklarynyň astyna owat basylan ýaly. Talaňçylaryň ýegindäki demir sowutlar, uzy şiş telpekler owadyň ýagtysyna gorkunç ýaldyrýardylar. Mehrewsiz owanyň o tarapynda da beýlerekde göründi. Ana o ýerde bir öý dymgyzyl bolup gylaryp galdy. Birden onuň gümmedekläp duran tüýnügi şatyr edip aşağı çökdi. Bir ýerden bir çaganyň sirkintidi. Onuň beýlerekde enesiniň ýürek kıskınç, ýürek ýargynç gyýkyry eşdildi. "Ýülürseňizem çagan bermen, aýy ýyl gün ýete görýän o." Çagan eze diýen eşdildi. Dendele ahyn ara dipelasyň güýçürýärdi. Ýöňkedek ýar anlamak derrew bütün maşgulany öz galatyna toplapdy. Jagan dultan çagalar bilen, oğulsa bilejek gyýdy bilen bere gelipdi. Baýaky ýetir aýal gülperemmadi. Şöýden hiç ýere gitjek däli oturundan, onu häzirlikçe öýlerini taklap ýördiler. Aýallaryň onuň bütün suluklar alışman durmandy.
Şagalaryny göz gulu gedişip yören soň ol köpülen sagal tontalyň ýanyna bolýardy. Anga birden şu ýerde göri Gülperli mesele kyn boldur berdi. İýleşlerini gören Gülperi galanyň içinden uraýmazmy? Ol aljaranlykda ikinji ýag bolup döreýmese birdir. Diline arif sıran bolsa da onun bulardan ýaňa isi owat bile ýalnälmeke. Ol tuğunda ýyran saklandan belki onu häzir boşadyp goýbermelidir. Şu aljaranlygy bahanalap ata şeýerden tutsa bor. Goý biberni de bir sebäp bilen ýugurna aşarlysyn. Bu pikir anna bagtyň göwünü öýren jaý görünýär. Ol öýdäkleri de aýtmajak bolban usullyjyk bilen öz pikirini Gülperi mälumetdi. Gülperi ilk oňanmady. Anna bagat bir çörek ikeplep onuň eline gysdyrdy. Öz heykelini alyp boýnuna asdy. Gülperi anna bagat alkyş baryn aýdyp derrew gitmek bile boldy. Usullyk bilen şaýyn tutdy. Bir söý bilenim daşykdy da şu ýerden garankylyga siňdigi berdi. Muny aljaňlykda duýan adamam bolmady. Anna bagat galany içinden gulplady da "Da ýoluna bir jany, hemmäňe maýdan gaýtarmaş aty özüň ýetişdi." Awy şanjan ýoluňa bir jany. Saralyp bawa ýoluňa bir jany. Mehelik ajdar ýoluňa bir jany. Töwerekden eşdilýän gyýkylyk oduň tüssäň bolşy aýylganyşdy. Öýüň içindäki aljaranlygyň salgyny berer ýarlärli. Şagalar sırlap elini ayaklarını çıkıp baryadılar. Ayağı ağır zahan tultan şagaranın koltuğuna gıdıp öýüň içinde iki vakada uğdulayadı. Käte öýe goýady. Annabat bilen oğul haberece kimi köşeşdürjegini bilmän iki vaka ile uğrayadılar. Döwlet howsaly bilen gözlerini tegelýärdi. Öýüne halif erkedip bilen okdy. Bütün gowrety bilen galpylaýady. Tır duýdurmanrak saklanýan bir gosmuratdy. Ýöne oňam öňkülügi ýokdy. Iň erbede howsalady. Howsala öýüň allardygyň gutordugyňdy. Her zat etmeli gol ýüregiňe basylyp gelmeli. Şeýle digine döwlet ýadyr kimsiz göz ýetirdi. Emma göz ýetirmek başga, amal etmek başgady. Şeýçek bolup, näse dyrdyşsa da başa barany okdy. Öýüni ýeralyp bilen okdy. Anga älinden sarlasy ejaz bolup çykdy. Her ninem bolsa ol öýüne gaýrat tapdy. Öýde ýara ökänni, ol her kime tapan tupon ýaragyny almak tapşyrdy. Tanrap durun tedi bilen, "Aýu adamlar, bar kıyamet gopan ekenne. Siz şoň kaýyllermi? Batyr birler gorkak müňüler diýipdiler. Allah diýin, bir bara sygynyň. Ýagdan ýaýdanmam sapap bolmaz ýalbarym. Geldi her gaýsyňyz ýeriniň ýerinde ady gaýgyrman salyň." Anny wagtyň şol adamlar ady kän gaýratlanyrdy. Kim beline pişagaldy, kim gylyj aldy, kim gyrkylyk, kim taýak garatay. Döwlet öýde ýara goýulan ýerleň hemmesini bilýärdi. Güllap ýörkä ol bir tapança duşdy. Tanrap durun eli bilen oňa atasynyň edişi ýaly däre kesme goýdy. Agdyndyqdy. El uğruna edip ýördi. Onu adamy şenewep bilerin, atyp bilerin diýen pikir onda ýokdy. Eli uýruklary hem galp edip durdy. Öwejek bolýardy. Birden umumy gyýkylyň arasy bilen gorkunç güpürdi ýakynlaşyp başlady. Güpürdi ýerden näle öýüň tüýününden gelip urady. Soňra bolsa edil öz beýninden çykýan ýaly boldy. Waý gellerle, ýaşaňa jefi. Gaýrat edip görýän ýa biri bar. Ya Allah. Güpürdüğün arasından hemleri salgırt etleştirildi. Gapyňyzy beji daşyň, ýogam yaman bolar. Öz teklipleriniň jogaby garaşmazdan daşardakyr gapyny depdiler. Gapy beripdi. Toňra köplep depdiler, tüpeň atdylar. Gapsa şarkylda başlandy. Ýöňü bilen kürsep uran adamyny gümpürlü bilen ýalyn garşaldy. Ol gürpüllep ýykyldy. Bu gapynyň işagynda duran Gosmuradyň işidi. Daşdakyr ýerdiňe tüpeň atdylar. Çağırın bir yerini şalkıllap yıkılandığını göründü. Zagan Tultan bağırıp on üstünü ödün okladı. Garaksırır içeri kürzeye vurdular. Yüreğini daş bağıran anına bağıt, galıcını götürüp onların bir yerin üstünü inlerdi. Yaydanmaz urguyun darbatı bolýarmy? Garaksı hiç bir dat bolmadık ýaly elinin tersi bilen anına bağıt pıtıp koyuverdi. Şoğat Gosmurat onun üstünü ödün okladı. Yolburt sağası ýaly dayanaklı Gosmurat onu darbına battı. Mızady. Bıçağını sıkarıp urjak boldy, emma bir güýçli el edenegden tutup onu ýokurgarlardy da alkymyň aşagyna baht tüle kakyp goýberdi. Gosmurat ojugyň üstüne entereklep beýleki duýuly barp ýykyldy. Birde şuwladyp galyjynlerdi. Dara diýerlikde şuwulry degdim ýa-da oğul haberejanyň ýerindäki taýany kaklaşdymy galyş bu işläp bilmedi. Garmy urmelyň arasynda näme bolýaryny düşünip bolan okdy. Gülperiň öýde peýda bolanyny hiç kim bilmedi. Ol şo çykyşyna atyşyň sapşyň arasynda garankyň içinde niýrekçigini men aljyrapdy. Iki waka algapdy. Ahyrynda da öwürlük dolanyp ýene şu töwerekden çykypdyr. Öýde gyýkylyk arda käne kiparlan wagt içeri giripdi.
Hegel böwşoňyk tapan ýerine bolsa, çiş telpeklen bir ýerinden synyň ýapyşdy. Ay bradarlar, ay janlarym, men naşaryam, özüňiz bile ýakydyn. Ben bir ýere ýeşir düşen jenan men. Çiçik telpek gaňyrly teretdi de synyny çekip aldy. Azar berme. Ýükümüzi gymmadyrak zatdan tutur. Gülperi beýlek bir ýerine ýapyşdy. O jenany ädi bir etberip goýberdi. Brau. Gülperi öýüň tärimine ýykyldy. Kelte paýsa biri iki elini goltuğundan geçirip ajerin hürüyadi. Ajerin onun gözünün pencan rüyadi. Aslı şiyadi. Bir şehre hem aslı şiyadi hem geymin düzçük kulup adarı galiyadi. Soğat anı bağıtın elinde akkılı şuulap aşağı indi. Ajerin hürüyap baryan piyade erbet kıykır gelip yıkıldı. Bir elini tuttu. Bu gedek anı bağıtın gılız uruşu has ayıtlı olun eken. Onu yansa tanrıkları döküp yörünlerden bir yer gılızını götürüp anı bağıtı topuldu. Yönü onun gılıcı kaptarlan peyda bolan oğulha vereceğinin taya göre sakaştı da aşağı kaçtı. Oğulha vereceğinin ödem yıkıldı. Birdenem ödünü bir neme dürten Gosmurat Garakçı'nın üstüne topuldu. Ama Garakçı'nın yoldaşları yetişti. Orar Gosmurat'ı ferrettiler. Mürid kurdu deyip bir aylonska yığırdı. Onun yansı ayarlar yerli yerden Gosmurat'ın daşını arladılar. Anına baktın tezi Garakçı'nın kıdanım adım leştirdi. Şu, iki zan alman oğul verilmez yaşa atalı. On bolşy bu wagt yaraty yeni yol borty adagalýady. Ýokuryk galan gılıjyň görülmedik gadap bile ýinjigini şüke ýokdy. Garaksyraň iki tany aýarlary güýmäp, biri aýjerin daşaryp süýräp çykartdy. Aýarlar ýerlerden gaýgaşýarlar. Way haram meýitler, çekin eliňizi, göýberiň gyýdy. Way gülýala maşgylamy haram elen urdy. Garaksylar aňyny maňyny bermän aýjerin atyň sırtyna çekdiler. Beýdiň serkin dedi, hatanyň uruny ýanglandy. Way ata, way terde arkaka ýetişdiňizle. Ähli adam daşda aýjerini halat etsek, golup gara başlaryna gaý bolup görünmekali, murtu bir penje garakçy Zahan Sultany ýapyşdy. Olanyň iki elinden çekip süýremäge ýanışdy. Dayanakly Zahan Sultan ýelini tapdyryp, onuň ýüzüni aýdalanýaly diýdi. Arasynda çağıryny ýetişek bolýady. Garakçy onuň ýelinden okdy. Her edip petip edip onuň atyň sırtyny basmak istedi. Ol Zahan Sultany göterjek boldy. Emma agyr gögräni galdyrmak oňa başartmady. Garakçy ýurlaşlaryň birini kömege çağırdy. Ora birleşip göterip uradylar. Zahan Sultanyň gıykırıgy dik asmana galyp başlady. Çağırar dirin böküşdiler. Birdenke Zahan Sultany göterip barýan garakçylaryň biri ýentireklep gitdi. Gözüni tutup uglady. Şo wagt ýeli otly kesenli Gülperi hem garakçylaryň biriniň gylyjynyň darbasyndan ýere ýadyldy. Bir gedek Gosmuradyň, bir gedek aýjeriniň, bir gedek Zahan Sultanyň arasynda gap ýörke, anyna wagt dögület bile ýaşany ýoklady. Alzyraňlygyň arasynda gep ýün alşar ýaly. Ýennam zany Persaly burun saçlary hüjürün anyna bagyp bir daşaryk çykýady, bir şerik girýädi. Iki waka dowduraýady. Daşaram aly galmagaldy. Garakçylar agyllaky mallar çykaryp sürýärdiler. Ýerden burada çöpleri ot berdiler. Ýalyn dowlap arasmana galdy. Şo wagt garakçylaryň biri ýerine ullakan otly kedini alyp öýe tarapy urady. Öýde ydlaşyk kadam köpeldi. Garakçy gylyjyny tarawlatdy. Ähliňi kebab edip ýerin. Ol ketinliğini öýüň gamşyna degirdi. Şo wagt bolsa bir ýerden gümp edip ses çykdy. Eli ketinli piyade entirekledi de şalkıllap yıkıldı. Tüpön kedinin nereden çıkanını bilmedik garakçıları alcanlara geçişti. Olar taala baranda atlarını kadar kudur, atların üstüne attılar da tapırdaşıp bir taraf yendiler. Adlaşığın arasında, oğlu bilen gıydanın adını tupla uladıp yörün anına bağıt, öýüň kaptarına düýülen guduran gamşın gıymırlayanını gördü. Birden orada gamşın arasından çıkıp gelýän dögületi göz düştü. Dögületin yerine uluyun neyirli sapanısa bolup, onun ağzının değerinin ıydı kukayakta vurdu. Dögületin ýanyndan ýaşady çykdy. Anna wagt olar bagyryna basdy, hamsatdy. Wah, hiç biterin oğlum, gerçi oğlum. Soň soraşyp oturdylar. Garakçylar aýjerin süýrä uranlaryna dögület ýaşanyň ýerinden tutup daşary galyp çykan eken. Öýüň içi uludlaşykdy. Zahan Sultan darin tedi diýdi. Apala oğlundan soň Begmuratçyň baş ucuna gelip oturan Anna wagt agyr demaldy. Onuň etegi halparyp uran ullokan gözleri boýur ýaşardy. Yahyňygy kemiş etdi. Bagar hasratyny ikagy sözle ýüze çykaryp, o sağa ýöndü. Şeýdip, agyr ýumşuňyp uýraýdyňmy janwala? Oň tedi boýurgondy çykdy. Döwrüne odurum bodurup oturanlar zörledip agla berdiler. Elini ýeňine diýrep, esli salam oturandan soň Anna wagt ýüzüni galdyrdy. Ýanyna oturan oğul habar ejat tarap. Kellesini haýyrjykdan aýrady da ýuwaşdan getlendi. Wah, ayaga mağırdı da Zahan Sultan. Haýyty bir ýerine ýanjak. Oğul sabirece suluhu oturuşuna Anna wagtyň öýüniň dol göwren tynady. Allah garaşy etsin, Anna wagt diýdi.
Ennamynyň agyrdy bir näme köşejen Gülperi maşgala göwnük bermek öýüden borçy halaplady gerek. Oğulsa berejänim ki üstüni getirdi. Allah kärimdir, anna bagit. Ozi pinahında saklasın.